Salam emmilere. Giç yaxşı. Halmına dawa. Salam gomy adaylarynız. Hoş geldiniz. Sohbet. Yurttaşlar hemen de salam. Balkanlar aýtmasa men gawy özüňden sagyryn etdim. Täzeýin mübarek bolsun sohbet. Allah kutlu olsun halmına da bugün täze ýylyň ilkinji sorawyja gepleşigimiz, ýani 2020-nji. Kimimiň nämämize düşdi? Paýymyza diýem. Paýymyza düşdi aga. Indi häzirki wagtda halmına da türkmeniň gündeminde, türkmene degişli gündemde gün ýüzünde esasy meseleleriň biri barda. Indi täzelikde biz ekrana da goýduk öz kanalymyza. Russiýada Russiýa Ukraina söwüşine goşulan Rus tarapynda söwüşip ýesir düşen Ukrainlara bir sanak goşularına içindäki mayor diýeli buňa özüni mayor diýip atlandyrýar da ol mayor mu hakykatdan mayor dälmi o ýer bir soru alamaty. Gürleşine deretden mayor diýen bildiren ok. Diýjek bolýanym bul şu üstüne bir durup geçerler. Türkmenler näme üçin ölme buyurulýar. Ine şu ekranda görýän ýigdimiz ya adamymyz Türkmenistanly, yani özüniň gürleş nemesinden öz sözlerinden çen tutsak Russiýa işlemene gidýär. Bir taý sebäp bilen ýa-ni zapasda duran arkada zapasda duran mayor eskerken Türkmenistan harbiýetinde nemesinde üçot hasaba alynan. Diýjek bolýanym bu tutsak edilýär Ukraina eskerleri tarapyndan we şu nähilti ýagdaýda tutsak edilýänliginem özü videosuna aýdyp geçýär. Almurada ýöne bu adamyň Russiýa işlemene çykyp ondan soňra Rus-Ukraina söwüşine gatnaşmagyna bir neme sebäp ýatyrdy ortada. Sebäbi ýöne düşünür geçýär bolun o da bir ýalan gürleýän görnüp durda. Taksiçilik bilen meşgullanýar, ondan soň nemen Russiýanyň nemesine goşulýar we meýletin urşap uradýarlar diýe. Karal aňry we şolar ýalak bir nemeler aýtdylar, biz hem öz kanalymyza goýduk. Tuğul häzirki wagtda ony görjüler, insilen görýärler, 30.000 ýetip barýan eken, ýa-ni seretdim bolan. Görülme sany. Indi bu ekranda görýänimiz diňe bir sanawy Rus-Ukraina söwüşine gatnaşyp ýören. Ya Rus tarapynda Ukraina karşı Ukraina eskerlerine karşı söwüşen birisi diňeçe birisi gün ýüzüne çykany. Ýöne şu gepleşiginiň dowamyny aýdyp geçýär-de öz sözü bar-da. Şu ýene-de 5 tane türkmen niýe bar diýip aýdyp geçýär-de. Rus tarapynda söwüşip ýören. Ol Russiýanyň haýsy goranma güýçleriniň ýa Rus goşunynyň haýsy batalyonunyň haýsy nemesinde söwüşip ýördi. Sonra alamat o ýerine aýdyp geçenok diýjek bolýanym. Diňeçe birisi mundan başga da biz olalım habar kanalymyzda da berip geçdik ine Ahlas Ataberdiýew diýip bizim öz aramyzdaky bir zenan illeşimiziň öz prezidenti bar. Ine buna mallaw ýoly bilen urşan medialar ekranda görýäniňiz. Habar kanalymyzda da çykarpdyk, bu üstünde gepleşigem geçiripdik. Indi ýene de başgalar bar, häzirini görürsüňiz. Olal habar kanalymyza beripdik. Başga türkmenler üçin berip paýlaşypdy. Bir sany türkmen eskerini Sergey Grigoryan diýip. Bu da Russiýa tarapyndan söwüşip ýören türkmen eskeri. Soň ady belli bolmaýan ýene bir türkmen ýigidi bar. Ekranda görýär, akop tutýar. Diýjek bolýanym, indi bular ýüzleri görnenler ýa ekrana çykanlar belli bolanlar. 3-4 sany türkmen eskerleri ýöne häzirki wagtda Russiýa tarapyndan söwüşip ýören Ukraina garşy söwüşip ýören bir näçe türkmenistanlylar barda. Şuň üstüne birazjyk sin bereli, halmana da syýasy bereli. Türkmenler näme üçin urşa gatnaşdyrýar Orsiýetde, Russiýada. Russiýanyň baswalçylykly başlatan Rus-Ukraina söwüşine özleri meýletin gatnaşýarlarmy? Ya bolmasa gatnaşdyrylmany mejbur edilýärmi? Russiýa tarapyndaky ya Russiýada işläp ýören türkmenistanlylar üçin bu bir soraw alamaty. Soň bu netijäniň gurrugini etmek bolýar-da häzirki wagtda sebäbi birinjilik bilen häzirki wagtda bu söwüşiň bolup duran döwleti Russiýa Federasiýasynda Russiýa Federasiýasyna işlemene gitmek ne derejede dogry?
bir diýlen sonra ortaga çykýan. Şu ekranda görýäniňiz şu Rus frontunda uruş beren türkmen eskeri sesini berip bilen dokpan berdi. Diýjek bolýan Russiýa häzirki wagtda köpçülikligiň akyny edýärler da halmra da Türkmenistan tarapyndan ýurdun içinde. Ýurdun häzirki şertlerine ýaşaş türlügini kyn bolanlygy üçin köpçülikligiň häzirem gidip oturýarlar we buny gitmesine propaganda edýärler ýörüýti. Bir keçiräjik kampaniýalar döredip, ýani şirket diýerdi türkçesi. Ýurdun içinde şolar ýalyp bir şirketler yani Rusya uğrayacağız ya otay uğrayacağız, butay uğrayacağız deyip şu şirketlerin, kampanyaların üstü bilen propagandasyny alyp barýarlar. Yani yurdun içindäki halky azaltmak da maksadı. Häzirki jenaýetkar hökümetiň maksadı, esas maksadı şol. Sebebi deň agaramlylygy saklamaly yurdun içindäki ayaklanma hereketini öňüne geçmek üçin öýlem esasy yurdun içindäki halkyň işçi gatlaryndan uğraýarlar. Rusya Federasiýasyna işlemeni. Indi bu da bu soru alamaty näme üçin uğradylýar? Otay gidýän türkmenlerim sen işleseň islemeseň elbetde urşa. Şolaram urşa gider diýip elbetde Rusya Federasiýasyna çykanlaryna, Rusya işlemene gidenlerine urşa gatnaşar çykan däldirler belki hiç birse. Ýöne mecbur ettirilenler ýa bolmasa mecbur bolandyrlar urşa gatnaşmaga. Her hil bir sebäpleri bardyr. Ýöne şu maýorum öz gepleýän sözünden çen tutsak, goşadan içindäki maýorum. Bu durşy bilen ýalan gürläp oturýar. Tabii öz agor maýor adam Türkmenistanda da pawon götüren. Ýöne bir erkejik bolup, dogumly gürläp, merk gürläp Türkmenistanyň içindäki bolup duran zatlary, hakykatlary şu ýerde aýdy bilen nokta saňyllap, gorkup, ýani bir özgüwensiz gürleýärdi, özüne ynamy bolman çekinip bir gürleýän sözünde de bir hiç tutark ýok da sıçrap duranok da nemesine soraglary pert jogap berip bilenok. Iki ýepläp durýar. Maýor bolup pawon götüren adam. Näme üçin gepläp bilenok? Şu ýerden sen etseň ýalan gürläp oturandan sen etseň düşünükli da bilen ýörüýti näme dilenligi. Öz iradeçiligi boýunça gidenligi. Şeylere kalmada. Biz bunu ihlas Ataberdiýew diýip şu biziň öz Aýjakan, Zenan, Aýjakan diýip ýerleşmeliň perdendi. Bu üstünde meclis agzalarynyň arasynda gurrugyn etipdik ekranlarda. Türkmenistan tarapyndan häzirlikçe iş ýok halmada. Ony şu ihlas Ataberdiýewiň öýüne Türkmenistanyň içinde, ýurdun içinde hukuk goraýjy ady bilen tanylýan näme adamlary, işgärleri, ýa pawon ötüp görenler basş etdirler da ýa-ni şu öýüne bar. Aýşe ile diýip. Ýöne hiç bir netije ýok. Basş etmeni bilýärler, ýöne yzyny almany bilenoklar. Sen Türkmenistanyň watandaşy şu urşa gatnaşyp ýör. Näme üçin kömek edenoklar häzirki wagtda? Ýa näme üçin öňüne geçenoklar? Türkmenistan tarapy näme üçin halky, türkmen halkyny ölüme boýurýarlar? Şular ýalap bir giriş etdim halmada. Söz saňa geçireň. Sağ ol Söhbet yurttaşlar Orsiýada näme üçin Türkmenistan watandaşlary uğradylýar diýen soru buň çykanatdy. Jogap hökmünde biz Orsiýa şol Ukraina garşy uruş alyp baran gününden bäri aýdyp gelýär. Ýa-da ýaltanman yurttaşlar gitmän şol Orsiýada size o taýda wada berilýän aýlygym ýok, günlügüm ýok. 3 ay möhletde siz ýurdun içinde meselem Türkmenistanyň çykaran çykdyjyny muňa para bermelimi, bilet almalymy, wiza düzetmelimi, pasport düzetmelimi? Oson samalyotyň puly bular hemmejin hasaplandy. Şu taýda 3 aýda ýene-de bir ýyl işlerine de izin alyp bilmejek görünüp durdy. Ýöne şonu da Türkmen diýilen bir millet şu taýda bir zat bar, mış diýilen gurrun estip hemmesi şu tarapy eňýär. Şu gurruny ýaýradýanym ýene-de şol hökümete gulluk edýän, hyzmat edýän şoň töweregindäki adamlar. Sebäp olar şu halky soýup diýenim şolan ýogyny bar edip, mal mülküni satdyryp, elinäki zedin gaňryp alyp, ene Orsiýada uğradýar. Indi näme garaşýar? Orsiýadyň iki şäherine uğradylýar, Moskwa hem de Kazan. Indi bulary näme garaşýar baranma?
o yerde işe deyip alnya diyelim. Bahadır alyalar işe. Bir ay işle diye, 2 ay işle diye pulum yok. O edaramız başlayana göçtü ya bankrot boldu deyip adamın neçetini aylıksız, güllüksüz koydular. Bana can edip bir ard eden adamlar var. Gel şun ekrana koyun ay yok ağamın beytmeli. Onun başında oğullar var. Onun olungum günü ağralar. Nahilem olsa öderdimiz özümü çekip bir yurda iyidimi de açtak bolya deyip bana can edip oturan adamlar yanlışının bir ay yozalım vardı. Enne näme bolýar? Bula bar ya, işe durya, iş yok, iyidine de gaydara yağda yok. Berga borca batıp goňşy golum, dogan garnaş, obados hemmesinden qarz alıp, ene bir adam bütün maşgaly bolup, ene ortaýa uğratdylar. Bilem enne 2 barman buruna sokup iyidine boş barmalymy? Ondan şolary teklip edýärler. Meyletin teklip edýäni bar. Ya ene jüwüsüne bir neşe önüm noklaýarlar. Ya ene sen bir kanun ýa şaýyn geçdi sen tutsak etdik. Sen türmä bassak näme çyk ýoksa mene sana aýyna $2000 pul bereli. Sen gitdi hana birinji gede $2000 berýär, soňra her aýyna $200.000, olam $2000 bolýar. Her ay alarsyň şonu. Onun $2000 Türkmen için katı ulu pul, o $50, $100 daňylyp otyr millet aňyrdy. Bilen bolýar dip mezbur haly gol çekýär. Ýöne näme pikir edip şular şol uruşa gidýärler. Bir oturup oýlanaýmalýarlar adam. Sen bir beguna milletin halkın üstüne barıp olary öldürüp öz şolun ganynyň hasabyna, ölüminiň hasabyna sen öz çağalyk eklemelimi? Ondan şol pul kazanılan pul halalmy? Şol pulun aňyrsyny bir güna milletin göz ýaşy öldüren adamyň çağalarynyň göz ýaşy ýatanak bilen soragy jogap beren aklar. Kime näme bolsa şo bolsun men diýeri galar, men geler, niýet bilen uruşa gidýälim. Ýöne şo taýdan uruşdan dolanyp gelen türkmene men şuny şerli gözümde şonak dogrusyny aýtsam. Giden şo taýda wepat bolýar. Diýeri gelen ýok şuny şerli uruşdan. Şo ortaýdan kontrakt baglaş. Nämesin olar ýygyna getirjek bol. Bir ay 2 ay ullanýana mesaruf basok gelir. O taýdan mene öldü ýetdi. Kim o ganyny sorajak, kim o hununy sorajak. Bolu oturdy. Ýöne bizim türkmenimiz şunça aýtsagam bir zada düşünen sen şol $2000 üçin öz janyny ortaga goýýan. Sen maşgalany atasyz goýýan. Ya eniň ataň ogulsuz goýýan. Düşýänmi? Aýalyny da ýarsyz goýýan. Şu $2000 üçin. Şu zatlary sen öz ýurdunda kada kanun düzü işler ýaly durmuşy gurar ýaly bir hereket eden bolsaň orluklaryňy döredip $2000 her aýda belki $10.000 alardyň. Bara ýurduň baýlygy ýaratsyny $52 trillion dip hana para bilen kemini aýdyp berdi. Näme üçin şu zatlary ünsören zat ýok ulukka bardyň. $2000 üçin gidip bir Türkmenen ýeke şaý ziýan etmedik milletin wekilini öldürmekçi. Öz çağanyny eklemek üçin. Ondan sen $2000 öz janyny satandan men bilýän zadym aýdyn ýurtdaşlar. Şol 90-njy ýylyň ahyrynda 2000-nji ýylyň başyndan bilýän informasiýa şol pul zerur bolan adamlar bir böwregini satýarlar. Meselem donor bolýar-da bir böwregini aýryp bir böwregi çüýrük adama ýa ýetmez adama satýarlar. Şoň bahasy şoňa bir böwreg üçin berilýän pulun mösweri şo döwür şo ýyllarda $50.000. Bir böwreg üçin. Şuň kun oňlarkyny bahasyny bilemek, ýokary galypmy, aşağı düşüpmi? Ýöne siz $2000 janyňyzy gurban edenden bir böwregiňizi maşgalaňyz üçin hali çykgynsyz ýagdaýa düşen bolsaň şonu baş edäň, donor bolaň. $40.000-$50.000 alaňyzdan soň siziň maşgalaňyzy 10 ýyl eklenmäge ýetjek şo pul. Siziň çağalaňyň arasyna arkaýyn oturmaly ýaşap. Bolýa 5 ýyl 10 ýyl ömrüňiz kemeler ýöne maşgalaňyň hatyrasyny edýän. Putinin ýa Orsiýadyň hatyrasyny $2000 üçin gidip o frontda mesarufka tawsyrlanda. Jefediňizem hana it guşyp tokoýlarda ýa meýdanlarda. Ine şo güne sokdular bizim türkmenimizi. Ine şu müzleri oturan maýoram şol. Men şoň ýeke sözüne de inanamak. Bular hemmecikler öwredilen birden ýasir düşden şu bahanany aýdyn diýip. Sen gelipsin Orsiýada işläp ýön.
taksiçilik ediyen. Men eşdemak orsiyette men taksi sürdüm de men pulum yok ya men gazananım bedenenme yetenaklı bir adam arz edenim men eşdemak ne Türkmen diasporasından ne Özbekten ne Tacikten ne Kırgızdan şu taksi sürýän adam hemmejigine gazanç bar yurttaşlar. Ýöne sonum az görüp muňa aýdylyn sen aerodrom diýişde sen mayor dwaniýan mar bolsa sana 2000 der sana ýaraýdy 4000 bereýlip alyp maňa gol çöktürendir. Ensere gol çöktüren adamyň adyny bilen akby, familiýasyny bilen akby, zwanýasyny bilen akby, nirde saklanyny takyk adresyny bilen ak, nira getirip düşürli onu ma dogry aýdanak, ýa düşen ýerine komandirler birine adyny aýdanak. Ýa. Ne? Ondan ne edip sul adama sen inanjak? Ýene de oturan ýerine özün bir pukara ben ne alyp görkezjek bolýar. Ýok. Sen öz çağırlyň başyny aman saklamak üçin beýleki milleti gyrmagy gelen adamyň biri. O şu aýdyp otyra any soraga edýän adam. On kimdigini? Biz başga näme goşal oň üstüne? O diýär menne ogullum okutjak adam etjek diýär. Sen birini öldürüp ogullum okutmalymy? Sen birini öldürüp ya ýok edip ogullaryň okutjak bolsaň hana ýurdun içinde 35 ýyllap depeňizde şänip döwüp bir topar ine haramdady. Bar şola bilen hasaplaş. Ýumruklaş hiç bolmany şola bilen öz hakky goýun üçin, ogullaryň okutmak üçin. Sen gidip ol beýguna Ukrainalar öldürmeli çağılan saklamak üçin. Ine naýomlyk, hakyky naýomlyk diýilýän şu hakyny tutma. Öyle basyp alçylyk. Diýsemeldim diýärdi söhbet. O aerodromda sen samolyotun aşağını bomba takýan, şu bombada samolyot barıp onun Ukrainalyň depesinden taşlaýar. Ol avtomatdan bir ok atsaň bir esker öldürersiň aň karşyňda. Emma bir bomba 100 adam, 1000 adam gyryp bilýär. Şoňa düşünen akmy? Innem zarilavati yesiralnyn soň näme etjegini bilmän. Muňa ýoly ýok. Orsiýada gitseler meni öldürýärler. Türkmenistana warsa da öldürýärler. Dinle var edebilecek zady, şu haýyş edip şu Ukrainalyň aýagyny ýykylmaly. Maňa näme çara görýän bolsaň, näçe ýyl kesýän bolsaňyz kesin, men şu taýda 15 ýyl berseňiz, 20 ýyl berseňiz men oturmaga gaýlyp, şu taýda diýer galaýmasa maňa başga ýaşamaga mümkinçilik ýok. Onu aýtmak gerek halkymyza. Maňa däl başga da ýetir düşünýär, orşa gatnaşyp ýetir düşünýär türkmenler şeýle. Hakykatdan men bizine şu mardyňa şu maýoryň ykbalyny aýdyp, ondan o maýor diýip o nämesi maýor? Benim 14 ýyl pagon götüren adam. SSR ýykyldy, onuň ýurtdaşlarymyz aýdyp berin. SSR ýykylanyny emma bütün SSR territoriýasyny türkmen milletden bolan ofiserlerin sany 345 adam. Meni dol sany var sebäp men şol döwür ýokary sowetde ýa parlamentde harby işler men alyp barýar. Jemi 345 adam bütün SSR'ň territoriýasyny. 15 respublikanyň içinde. Şolaryň içinden alyp bäri Türkmenistanyň içinde bar diýen leytenantdan maýora çeldim patpolkownyga çel. Kän bolsa şol bir 50-60 adamdan geçen Türkmen milletli. Şoň üçin SSR ýykylandan soň Kızlarbadyň garnizonuny ýene diviziýany 25 ýyllar totaý. Jem garby. Bular ors bolan soň köpüsi SSR gitdiler onuň türkmenligi gal. Türkmenligiň içinde kim gal? Onuň aýdy praporşyklar gal. Onuň şu praporşyklaryň içinden men bilýänim ikisine şol SSR ýykylandan soň 3 ay geçmäke maýor dywany berdiler. Evet, praporşyk nire, mayor nire. Praporşykdan soň maýory ýetjek bolsaň kiçi leytenant ba, uly leytenant ba, kapitan ba, ondan soň mayor. O sen mayor almak üçin ýörüýän bilimiň akademiýaň bolmaly. Praporşyga şoň häzirki dille aýdaly starşyna diýilýär halmradan. Ay bilemem käme diýilýän bolsa, ýöne şu nisbeten şo bolmaly. Istrabarony var, ýa gorunmak minister Türkmenistanyň. Men o gün matdyp diýen o gününi atyrdy türkmen halkynyň. Ine şoň bilimi Sowet zamanynyň praporşygynyň kiçede ýok. Tejribesem. Ine türkmen armiýasyny kimler dolandyryp otdy. Onu Hoşal Üniversitesiň uturan adam diýär. Ay tanış bilişiniň üstü bilen gelinir gulluk etmäge aýlyk berilýär, günlük berilýär dip. Soňam alasan näler ýa bir ýerde tölen näler bermelje muzdany.
ondan onun pensiya çıkarmak hukuk berýärler. Pensiya çıkana ol. Çıkmaka 25 yıl gulluğu dolmaka pensiyası hani sen nervini dip diye çıkardılar diye. Kimin nervisi düzülüşü mal Türkmenistan. Tapın bir adamı görkezin mektep okuwçysynyň başlap 90 ýaşlyk arasına çeldi. Bu agyr durmuş hem beýnisine täsir edip durur. Hemmesi zat yalan aýdyp oturan zat. Muňa şeýlerini tutup akıtyp görkezmeli şol ýanky bu Orsiýadyň bombalan şäherlerine näki wepat bolan adamlar çağalan, garrylan, zenarlan gowýarlaryny elinden tutup aýlamaly. Ine sen şular ýaly harby bölümde gulluk etmekçidiň, şular ýaly adamlary öldürmek üçin. Ana bu arada şeýle onuň beýlekiler hem bar. Türkmen tarapy bilenakmy diýse ol bilemak diýär. Ondan o alyp barajan pikir diýär. Bilmeýär ka diýär. Türkmen tarapy Türkmen grazdanlarynyň Orsiýadyň tarapyny gulluk edýär. Bilmän aňyrsyna geçýär. Ana aýdyp berdik ýani öz illesimiň mesele ykbalyny. Ata berdi. Owa aýdyp berdik. Hanin ata berdi nerede? Dünyajatı bilen görüleşdim bol görgülaý diye 2 hepde boldy diye ihlasdan habar ýok halmyrada gany. Nira gömetdiňiz ihlasy? Ha? Türkmenistanyň hökümeti jogap berin. Ine şu ýerde nira ýok etdiňiz? Siz uratdyňyz Moskwa. İş berýän näme diýenip. Soňundan bu habar çykdy boly indi şol gullukdan ýygyny gaýtarmajak bolup şuňa arka durmajak bolup ýitirme diýerler. Kelläňiz bilen jogap berersiň. Şunu ýygy düşün. Bu nogdy senden maslak. Ne? Jogap bermeli adam senden birinji. Soňra çağırmışdyň beýlekler. Näme üçin öz ýurduňda talap etmediň? Meclisiň maslagy. Ha? Siz bir tarap döwlete. Näme üçin onu tarap tutup Orsiýadyň tarapyny siz öz grazdanlaryňyzy uruşturýaňyz? Ha? Näme jogap sorulmagy diýäňiz sizden? Hani sonra edip oturan adam yani materyal toplap oturuyor. Son Türkmenistan'ı görkezmek için. Sonradan talep etmek için. Ýa. Ne? Halkara suuduna Türkmenistan'ım çekilir. Yol başlarının bilelikte. Enniş yenin bir gezek şutadı ýatladı baydan. Ihlas Ataberdi barıdı. Nirde de bolsa tapında diýerlerine getirinde enesini açasyna gowşurum. Etmeseňiz dat sizin günüňizde. Onu men şutaýdan aýdýan size. Yine de näme bar? Ol mayor aýdýar da, yine de o taýda bir kısan Türkmen bilen görüşdüm, duşdum diye. Näme üçin sen aýdyňak? O Türkmenler nerden geleni? Gürleşene Türkmenler soraýar, birekden sen nereli? Adın kim? Hiç dat maglumat beren. Ay olaryň da ertesi gidipdirler diýe men bilemakdy. Bilmän aňyrsyna da geçi. Yalan sözler otur. Yalan sözler otur. Yo, ondak bu mayorlu gurruna soň ýene dolanyp gelir. Biraz wagt gerek bize. Soň aýdar näme üçin dolanýanmy? Ýöne şu mahal ýagdaý şular ýaly. Ýene bir gede kaýş edýän ýurtdaşlarymyz uğratmaň siz. Bir öňdäki erkekler şol Orsiýet tarapy. Göni uruşa sokýarlar. Sen Putinni inni adam galmady. Ine düýün yglan etdiler. Ine ýurtdaşlar siz aýdýan. Düýün yglan etdiler. Samara velayeti var ya, oblast Orsiýatyň. Şo taýdan uruşa çağırmak üçin Orsiýatyň harby ministrleri şertname baglaşmak üçin şo uruşa gitjek adamlar 4 milyon rubl hödür edýärler. 4 milyon rubl diýmegem şu gün bir dollar 100 rubl aňyrda diýmek 40 000 dollar berýärler. Sen uruşa gatnaşjak bolsun. Ene Türkmen gitmezmi şoňa? Ilgak gider. Yani 40 000 dollar sen canın satacak mı? Ya öz vatan ne umana hanrada? Bu bulanak mı? Türkmen bolsa aljaw ne umana? Ne? Ay sana grazdarlyk berer, sana jaý berer. Belan sapyn berýärler. Nesip etse o çukura gömerilip selofan paketli bolmasa da ite uşaşam bolardy. Ine bilen oýnaýan oýun. Ine ýene bir soňky şu mesele bilen aýtjak bolýan zadym, söhbet. Ýeme Türkmenistanyň bir aýlaýyny Moskwa uçuşy gadagan etdi diýip. Tapýan oýunyny haramzadany. Ol gadagan etdi näme üçin? Şu mahal inni estilide bir mayoryň näme üçin ýesir düşenni aýdyp berdiler-de. Şeňmi? Inni şu Orsiýetdakiler yetişbilliginden kaçmak için Orsiýetden Türkmenistana tarap.
Sebep gördüler bolýan zatları, edilýän işler, berilýän wagdan hiç birini de Orta tarapynyň durmaýanlygyny eşitdiler, gördüler. Indi ýygyna gaçsak bolýarlar bolup, bulara mine ýoly kesdiler. Samolyot uçanak bir aýlap. Şu bir aýyň dowamynda da möhlet öten geçen wizaty utoran adamlar Ortaýa da ursat berdiler polislaryny. Özleri karar çıkarıp hem deportasiýa edip bilýärler, hem de deportasiýa etmejek bolsa da kontrakt baglaşdy, uruşa gitdiler. Ýa-da. Indi gabaly şol adamlar Ortaýa şumal gabawdadyr. Indi şumal gidaýyn diýende de ýygyna nädip gitsin? Aýdyň indi. Ýurtdaşlar jogap berin. Bir ýazym şutaýdy aşagyna. Ha? Bir aýdyň. Şu ine men Moskwada otyn, indi maňa samolyot bilen uçup Aşgabatda gitmäge ýol ýok. Bir aýlap samolyot uçup gel. Menem elimde kazanacağım şumal bilet puluna yetecek. Yetmese de men bir aylap ne edip oňuşuk etmeli. Pasportum yok, vizam uturdy. Demek, diňe ýol o Ukraina uruşa gitmeli. Başga ýoly ne edip bir Türkmenistany dolansyn. Kazakstanyň üstünden geçecek bolsaň ýene de viza gerek, şeýle dälmi? Özbekistanyň üstünden geçecek bolsaň ýene viza gerek. Haýsy döwletden barjak bola ýene de viza gerek. Ene bolly gapana düşdi. Şumar kim ýaşap beren bolsa Ortaýa hemmece gapany. Bulan haýsy bir mesarukdan çykjak näbeli. Olar ne ýurdun içinden özüni hökümet diýip yglan eden goşadyrna içindäki jenaýatkar terror topar jogap berýär. Ne de bulara dogan arnasy ýa hosarlary eýe çykýar. Ýok. Ýok. Ene indi soňky ýagdaý şu. Şuna dören. Ennem ol yanvaryň 20-sine çelli näme boljak Allah'ım bilsin. Trump gelse ona çellen bilem alan galamy özüm gidip sürüp oty adamlar mesarupka sürünýärler Putin. O ýeme bir günüň dowamyny şu birinji atakadan 10-njy ataka çelli, 10-njy atakada gelýän adamlar şu 9 öňündäki atakada ölen adamlar maslagynyň üstünden depelep Ukraina üstüne gidip ýaty Wallyada tolkun bolup gelip durdy. Ora ölüsünem hasaplanyp. Nämesine hasaplasyn? Köpüsi gelmişek. Bulan näme ganyny sorajak bolup duran watan barmy? Hani türkmen ganyny kim soraýar? Özüm soranaklar. Ha? Hanı ihlas atımrat? Almada. Ha. Esasy ýeri var da sözüňizi kessin, bagyşlap. Aýdy ben. Ýurdun içinde habarlaşýanlar var da jaň edýärler. Günde näçe adam boly. Bir hayran galyran ýeri var meňe halmada. Bir burun jaň etdi. 2-3 adam bile tutýar eken. Yurttaşyna çykarmagyna kömek etýärmi? Sonra berdi maňa. Kömek şolar ýalak bir nemäňi bar elimizden kömek gelýärmi diýip. Mesela benim düýpleýin anyk maglumat soradym. Näme üçin çykjak bolýar, näme sebäpden haýsy döwleti? Olaryň diýen zady ellerine vizaları bar. Yani Ukraina çykjak bolýarlar. Ukraina vizaları bar. Türkmenistanyň häzirki migrasiýa gullugy çykarman urlar bolary. Sebäbi näme üçin Ukraina söwüş edip durdy ýaşylar. Çykyp näme çyga gerek? Saklap otyrlar diýe. Ukraina çykaran oklar. Ýöne Russiýa gaty arkaýyn ýagdaýda çykaryp otyrlar häzirki wagtda. Özüm söwüş Russiýada da gidip otyrlar häzirki wagtda. Özüm basbalçylyk başlady, söwüş başlady Russiýa. Näme üçin Russiýa arkaýyn ýöre otyrsyň häzirki wagtda türkmen halkyny? Näme sebäpden? Onun propaganda edýärler. Ne Russiýa işlemene gitjek bolsa, iş urajak, iş var şeýle diýip ýörüýti arada duran şirketler var ýa-da kiçik kompaniýalar şolaryň üstü bilen. Näme üçin Ukraina uradyňsa? Okey, ýöne halk näme üçin daşary urda çykmaly? Yani sebäp Russiýa Ukraina gitmek derler. Näme üçin türkmen halky daşary urda eklenmene çykmaly? Näme sebäpden? Sonra o şeýerde. Onsoň Russiýa giden Türkmenistanlar we häzirki wagtda olaram jaňlaşyp otur. Biziň habar kanalymyzda habar edilen berdik bir wagt, ýani Telegram habar kanalymyzda myzarlan watandaşlar esasy günnelik habarlar şu ýerde paýlaşylýar. Diýjek bolýanym şu wagt Russiýada işläp beren ýa iş maksatly oku maksatly diýen ýaşlarga düşünükli oku wizelary ýa şular studentski nemeler bar diýen iş maksatly 3 aýlyk wize bilen giden Türkmenistanlaryň häzirki wagtda 85%-iniň wizalary dolan. 75% var. Kaçak ýagdaýda, nelegal ýagdaýda ýaşap berler, işläp berler Russiýada. O ýerden o ýere kaçyp sümsünüp, bizlenip, şeýdip, zor aýakdan gezip berler. Sizem tutsalar,
Gün ursuz neme sürecekler äderki wagtda. Bu içeride deportasyon lagerde yatıp bir aýdan 3 ay içinde yatan adamlar vardı içeride. Ne Türkmenistan'ın Moskova'daki veya beýleki ol Türkmenlerin ýaşaýan oblast var da halında da näme şoňady Moskova'da Russiýada Türkmenlerin ýaşaýan nemesi var da Domodedovo. yok Türkmenlerin ýaşaýan bir Stavropolya. Şu taraflardaki ilçhanalar jaň edýän ekenler de bular. Moskova'daki Türkmenistan'ın ilçhanasyna jaň etseler jaň telefonlaryna jogap beren oklar diýär halmra da biz wagtyna deport dedik. Ýurda etjek diýip jaň edýärmişler. Hiç il jogap ýok diýär. Deportasyon ýa-ni izin uratma merkezlerine de yüzläp 200läp Türkmen ýatyrdy. 3 aýdan bäri. Zenanlarym şeýle. Olara da Türkmenistan tarapyndan telefonlaryna jogap berilmeli üçin Russiýanyň polisiýa işgalleri mertebelerine diýip şahsiýetlerine diýip söwünç sözlerini aýdyp Türkmen halkyny köse otyrlarına keçi düşürip olarak. Urşam teklif edýärmişler. O gönüden bizim habar kanalymyza ýetirdiler. Ondan ýa-ni bir sorag ýaztyrdy şu ýerde adam dönmez diýip. Şonu ekrana getirir tapyp ýa-ni goýsora öwretdirne halmra dawa diýär size soratdyr. Gorunmak ministri Begenç Ataýew Gündoğdu näçe ýyllardan bäri wezipede otyr. Biz möýünde bolan waka seretmezden ýa-ni biz möýünde bu ýaraşyklap ýardylar. Bilemok şol wagtlarda otyrmy oturanok onçosun bilemok. Ýöne bizim dowam etdirin. Biz möýünde bolan waka seretmezden ýa ol hem Reşit Meredov ýa-ni raşizmiň itimi diýip ýazdyr. Goýsora öwretdir. Buların hemmesi şu sistema hizmet eden adamlar, değil mi? Şu sistema halka hizmet eden oklar, şu sistema şu Rus, Raşiyizme hizmet eden ya şolara yetiştirilen adam. Şunu men eşitdim bir yerde Begenç Ataýew Gündoğdu Selkoda oturan, o Hocalı Üniversitesi'nin oturan ne palmada. O Hocalı Üniversitesi'nin oturan häzirki wagtda Türkmenistanyň gorunmak ministri bolup ýör. Yani näme üçin sereden o häzirki wagtda? Näme üçin Begenç Ataýew Gündoğdu ýa-ni elini avtomata urşawatna şonu. Ya olmasa halky taýaklap ýören, ýegni pawon ötürip ýörenler, ellerini avtomata alyp näme üçin urşawatna şonoklar Ukraina orklaryň özüne garşy görüşmeler häzirki wagtda. Bular Türkmen halkyny şu ýerde getiren orklar häzirki wagtda. Ya şu mayordan soraýar şu wagt sonra gelýän Ukrainaly halmra da sen näme üçin orklar atmadyň diýip. Elinde ýaraň bar diýär. Näme üçin atmadyň? Biz günden aýdy otyrdy häzirki wagtda Russiýany Ukrainada basyp alçylykly başlady, söwüşi başladan Ukraina topraklaryny basyp almak üçin giren ödem Russiýa. Türkmenistanyň ama şu ýagdaýyna gelmegine Russiýa günäkär häzirki wagtda Türkmenistanyň birinji derejeli düşmany. Biz onu ekranlarda aýdyp gelýär. Ne Begenç Ataýew Gündoğdu. Zatlara kim jogap bermeýär erteki gün häzir uruş gutarandan soň ähli nemeler, detallar dowam etjek izin nemesi, düýplen analiz dowam etjek. Haýsy döwletlerden eskerler gatnaşypdyr. Nämeler etipdir, kim kömek etipdir Russiýa tarapyny? Hemme zat analiz ediljek. Erteki gün Türkmenistan gaz hutuna çekiljek. Gün bu eskerleriň üstüne şaýat ortada. Kim jogap bermeli buna? Biz näçe gere aýtdyk almady, öňki epleşigimizde de aýtdyk. Türkmenistanyň Russiýa gitmek gatgoply häzirki wagtda bu söwüşiň bolup duran ýerinde. Bu söwüş Russiýanyň içine sıçrajak. Sıçramasa da awat kalmajaksyňyz diýip aýdyp gelýär. Ýöne biz diňleýän ýok. Türkmenistanyň häzirki goşadyryň içinde hökümeti gönüden propagandasyny alyp baryp otyrlar. Russiýa uradýarlar. Näme üçin Türkiýe uradan oklar? Näme üçin Ukraina uradan oklar? Ukraina gitmekçi bolýan halk habarlaşyp otyrýar biz bilen. Hiççili, kemçiliksiz we kıyın şertler ýok ortada. Arkaňçyky bilýän näme? Kıyınçylyk döreden oklar Russiýa gitmeklerini. Bu da Türkmenistanyň içinde halkyň nemesi deň agramlygyny saklamak üçin, aýaklarynyň öňüne geçmek üçin, aýaklaryny artmamak üçin esasen ýaş gatlapdan düzülen Türkmen watandaşlaryny Russiýa urada otyrlar. Näme üçin uradýarlar? Näme üçin Türkmen halky daşa ýurda çykyp işgalden etmeli? Asyl sorag şu ýerde. Gaty dogry soraglar söhbetler.
Sorak berýär bol, aňyr tarapdan ses seda çykanak. Jogap ýokdur. Näçe sorak berseň. Ýöne jogabyny tapyp bolar. Ýöne ilk başdan şu illeşimiziň beren jogabyny, soragyny jogap beren. Emma ol begens Ataýew diýip ol benim Ataýew'un başlama onu beýtdi, onu beýgerçekkel. O begens bolýan bolsa begens. Ýöne gün oldy. Şol ýanky biz meňne bolan wakay 2011-nji ýyl partlama boldy da, şu iskilatlar ýarylanyna. Onam ýörüte ýardylar, şoň için näki satylan ýaraglary bildirmezlik üçin. Bilen şäherde maňa berilen maglumata görä 100-den hem gowrak adam ýogaldy diýdi, wepat bolup dur şol snaryatlardan ýana şu partlap jaýlaň üstüne düşüp bir ýanyň öräpdir gary. Çağılar var, mektepler, karhanalar näme var bolsa şu taýda. Ýöne şonu halkyň sesini çykarmazlyk üçin men ozalan bir näsege gaýdyp geçdim. Ýene-de bir gezek ýatladyň. Hökümet şolara sesini çykarman, ölüňizi o ýanky bir ayet dogajyna da okutman, sessizce jaýlan diýip heriňize $10.000 berýänini, her wepat bolan üçin $10.000 paýlapdyrlar. Bermän onçasyn bilemem. Ýykylan jaýlaňyzyň öwezini Aşgabatda täze jaý guramyzda size berersiz. Şoň üçin halk ölüsiniň amganyny soraýan ýanky 2011-nji ýyla degişli. Şol ýyl ýanky gün oldy minister, gorunmak ministerimi de ýa-da ýokmy, men onuň günäsini götermeýin. Ýöne olam şol ministerlikde owa hojalygy torp gelen adam selhozymy, narhozymy ol bir harby ulluk bilen hiç bir gatancı ýokdy. Şan bir gatylşan ýeri ýok, men göremem. Ýöne şol ýa bir garym gazyp içinde oturmak däl, ýa mal bakmalar, ýa ekin ekmeler, bu harby tälim. Şol soňa minister boljak adamyň özü bir däri ihak görmeli, bir uruşdan geçmeli, bir gan görmeli, ýetgük çekmeli, bir ýeňiş gazanmaly, ýa ýetgi görmeli. Bir studenti getirip minister gorunmak minister et goýan bilen meselen sözürlügi däl. Ine şol real minister bolan üçin ine serhetde türkmen ýigitlerimiz onlar çyýlar bar gyrlyp geldi. Ýöne şoňa da jogap berýän türkmen harby ministerligi ýok. Ona aýtmak gerek. Ine şoň üçin bolýan zatlar. Näme üçin bir ýurtdan ine Şumalýan aýtdyň da sen näme üçin Ukraina çykaran aklarda Orsiýada baş üstüne hana gidin ýol açyp. Sebäp Orsiýada gitse o da ýa Türkmenistan Balkan welaýatyna barsa gelmez diýen ýer bardy da şo tak adam gitse ýygyny ýoluny tapanak çäge gum ýoly görür ýaly adam gitse ýetýärdi. Şoň üçin barsa gelmez diýen. Ine bularam ine gitse gelmez. Orsiýada gidýär, giden marda gelen ýok. Näme üçin ýigitler şo taýdan çykarýar? Sebäp nesilimiziň köküni palta urmak üçin. Erkek göwekli çykyp gidýär, ýara tutjak, ýa hak sorajak, ýa maşgaly gurjak, çykyp gidip o taýda wepat bolýar, muň ýygyny galan naçarlarym, çağılarym mene gulgyrnak derejesinde ene şu hökümetiň aýag astyny ýa gamçylaryň astyny, ýa gelmişekleň astyny. Ene şeýdip biziň halkymyzy ýok edip bitirmedi bu atylar. Şoňa düşünmeýän bolsalar adamlaryň öz günäsi aýdyp gelýär ýyllar boýy. Näme görüňiz var? Şu maýoryň näme işi var? 2 tane ogly var. Otursun Aşgabatda, başga gazam jetsin. Bolmasa gurlap otyrar, işläne iş var, ýaşajagy durmuş var. Ene şu Aşgabatly, şu maýor. Näme üçin onu Aşgabatda oturup işläne? Ene siziň şol ýemäňiziň şahly tekäňiziň ene ýol başlyk edip oturan welaýaty hem şäheri, hem paýtagty. Şular iş bilen üçin etmedik adam, onsoň ol welaýatlary ýa beýleki çytkyrykda halkynyň dogurluk gözü bilen seretsin. Ne bolýan zatlar şeýle, kardeşler, ýa ýurtdaşlar. Bu taýda uly tragediýa ýatyr. Meni biz hemmemiz bir oturup oýlanyp pikirlenip netije çykarmamyz gerek. Indi şu maýor gitdi, şoň çağalaryny kim terbiýe bermeli? Ýa aýalyny kim eýelik etmeli? Aýdyň maňa. Yok indi şu gelmiyor. Ukrayna'da karşı tutuşunu 15-20 yıl cezası var pesenden. Ondan sonra diğer kalıp iyidine dolanıp gelse o yesirlikte. O taysı kurort değil. Sen cevap verin. Aydın. Ne güne sallı özünü, öz maşgarasını, öz çağısını, öz geleceğini. Şu yurtta yaşayanını, öz oğullarını yanlar
hak hukukyny talap edip eline plakat alıp köçe çykanna bolmaýar. Ya uğurluklaryny döredip, o şar uğurlukda şular ýaly kemçiliklerimiz bar, ya o hojalykda şular ýaly kemçiliklerimiz bar, ya sosial meselede şeýle kemçiliklerimiz bar. Şu siýasat bolanak diýip näme üçin ýurdun içinde öz çykyş etmeýärdi? O beýleki ýurdun adamlaryny gyrmagy höwes bilen gidýär. Ene sonra ustaydı. Allah albrada. Beýri ýazypdyr halmada Ukrainada bir kay uruşda bolup ýetki sebäpli öýe gaýtdym diýe. Öýe ýetmäkem bir problem bolup näme üçin geldiň diýdiler diýen. Yani bunu birazcık düşünürlük edip ýazsaň Ukrainada söwüşe gatnaşyp durýarlar biri. Ýetki sebäpli bir kay uruşda bolup ýetki sebäpli öýe gaýtdym, öýe gitmäkem bir problem bolup diýen näme üçin geldiň diýdiler. Düşündüm aýdyp beren, eme öýüne gaýdyp baryn sen näme üçin diýri gelipsiň? Ölü maslagyň gelen bolsa biz pul alardyk 5-6 million rubl diýe. Ene. Sağaman. Sağaman geldiňmi diýmediler. Oglanlar 4 kere pasola bardy. Ulu in halkyny çöpleýär pasol maşynda Türkmeniň kurs döwrü komandyrowny da buňa nähilek düşünmeli. Ana şeýle. Ana öz jogap soragyny öz jogap tapýar ene biri ýetdi. Ene. Soragylar Bestin. Ortaýadynkilerim şeýle ärlerini uruşa uğra diýerler. Soň ýygyny şu basymrak maslagy eläýdi diýip. Sebäp ölenden soň muňa 5-6 million rubl tölenýär. O 5-6 million ýany mene 50 000 ýa 60 000 dollar bolýar. Ine ärlerini, atalaryny, ogullaryny ine 50-60 000 dollara çalışýarlar. Ol uruş ol watançylyk uruşam däl, ol uruş bir adaletli uruşam däl, ol bir basywalçylykly uruş özlerem naýomny hakyna tutmak üçin ortaýadynky. Şo bolýar. Ana aýdym watançylyk uruşy ýyllaryna haýsy adam aýlyk güllük tölen esgeri. Ya şol uruşdan dolanyp gelen elsiz aýaksyz maýyp galan türkmenleri bir manat uzadyldymy şolara? Ha? Ya şolara yeterlik derecede hizmet edildim. Ya protez edildim elin ayağını. Şu tigirlek gezdiler eller bilen. Men gördüm oğlanım bolsam. Ene döşler dursuna oradan medalli ýaşyllamy. Elsiz ayakta samavar ýalyk bolup. Ha? Näme üçin edilmedi şolary? Urusda ýeňilen Germaniýa şol uruşa gatnaşan adamlaryň men ana bundan 20 ýyl ozal 20 ýyl ozal ýanky Bolgariýa diýen maýdanda gördüm. Yüzler şun ýaly 80-90 ýaşarlar. Gözünden o çykypdy. Görnüp dur şol öňkü gitlere goşulna hyzmat eden haramzadalardyň. Ýöne sen näme barp onu urjakmy? Uruş gutardy bir döwür. Ýöne olar ýaşap dünýäni syýahat edýärler. Bir uruşy ýenen adamlar bolsa ana nä umytdyny elini serip o dünýä gitdiler. Ene? Şol uruşdan berilen kontribusiýa bar. Kontribusiýa diýilýär. Şol öwezini ýanky hun tölenýär. Şo hunum ortaýat özüni aldy. Han Türkmenistany berilen zat barmy? Ýok. Ya beýleki Orta Aziýa respublikalaryna bir zatla berildim. Olam ýok. Teredin bar bolsa aýdyň maňa. Ha Türkmenistan zenarlarynyň hemmesi özü meýletin elininden sypyryp uruşa kömek bolsun diýip kümüsinem altynnym zerinem hemmesini tapşyrdylar. Toppusyna çeldi. Ha? Ýerine özüne bir zat berilmi şolara? Ya şu zenarlardan bolan şuun kuun çağılary ýa aktyklary hözer görýärmi? Ýok. Ýöne bizim halkymyz jelladyna aşyk bolan millet şuun kuun. Ana orskow bolsa ene şu maýoryň gününe çörsün. Ola enter diýroti. Näsetiniň maslagy ýatyr hany çöl beýwanyna ýa tokoýlarda. Ya gidip onum görkezmeli bolsa men haýyş edeyim. Şu Türkmen pasportly ölüp ýatarlar şu taýda surata düşürip bize uradyň diýip. Nä şondan soňundan jakmy, onuň näde inanmak ýokmy size? Şu bolup duran ene şu wejerallygy ýa şu jenayata. O bizim halkymyzy erkeksiz goýup uruşa sürüp otýarlar. Bir düşünäýin. Şu maýoryň ornuny, şu maşgalasyny tutjak adam ýok. Şu gowy bolsun, erwet bolsun, tapawdy ýok. Şu maşgala başy şol. Indi ne oğluna ýörer, ne aktyk söýer, ne aýalyna ýelik eder. Hökümete de geregi şol. Indi muň oğullaryny gulady bollanarlar aňyrda. Indi kakyny ma otak ýesir düşüpdir, Ukrainalary dip köçe çykmaz ýaly ederler.
Ya bularım basarlar. Ya bularım uğradırlar urşa ya yenem bir yere. Yok, öňün almaň ýerine şolar ýalyk basy edýärler halmra da buňa. Awa, Aslında öňün almalar bu atlaryň. awa, Tersini işleýärlerini. awa ogly ýazar aýaly bilen kaka asaly bölünmedi. Bizi ýaşatjak bolsun. Oğlum son etmeli var. Ya da hani yasirlikte gezmeli var. Ayşe Nur kardeşimiz ýazypdyr halmra da ihlas ýyldaşymyz ýaly neçeme ýurtdaşlarymyz ekedilendir zorluk bilen postarlarynyň kim habary ýokdur diýen. Edilýärdi şon ýaly. Asy soragsy ýitirmediler köpsü kynansak da. Habar ýetirilse de soňundan habar ýok. Ýa gün ýüzüne çykan ok. Maşgalalar bilse de bunu ekranlara beren oklar. Yani bu zatlaryň syýasy tarapy bar. Ine Türkmenistanda pikir edip görün. Halmra da men düşünem bu burlady. Ine Türkmenistan 95-nji ýyly bir tarap dönaly diýerlerdi. Bu da ne derecede bir taraplık Türkmenistan, bir taraplı döwlet Türkmenistan. Ya şu bir taraplık halk üçin peýda getiren ýeri barmy häzirki gün içinde? Türkmen halk üçin. Ya Türkmen döwleti üçin. Inni okey, Türkmenistan bir taraplık. O resmi taýdanyň bir tarap bir döwlet. Yani Russiýanyň finansawy taýdan üçine de oturar Türkmenistan häzirki wagtda. Türkmen gazyny gönüden gönü Türkmen gazy Russiýa Federasiýasyna gidip otur. O Türk gazdan alınýan ýalňyşlar, dizeller ýalňyşlar o gönüden gönü Russiýaga gidip oturar. Türkmenistanyň benzin gitçiligi ýaşarly. Sen pikir edip görüň. Na gazy newiti oýunçy dünýäde 4-nji ýerde duran Türkmenistanyň 5 milyon halky var. 5 milyon bak 3 milyon diýer şonu. Var 5 milyon bolsun tapagy ýok. Indi 5 milyon halkyň 5 milyon soň maşyn süreni bar, awtolog süreni häzirki wagtda. Oşun 2 milyonu awtolog sürýär diýeli. Ya 3 milyon awtolog sürýär diýeli. Sen 4-nji ýerde duran gazy baýlygym var. Newti gaýtlaryň işleýän zawodlaryň var. Şu halky sen üçin edip bilmedin nemeli. Ýangyç bilen. Benzin bolsun, beýlekin kerosin salýarky bolsun tapagy ýok. Näme şu Türkmenistanyň benzin gitçiligi ýaşarýar? Näme üçin bolýar benzin gitçiligi? Yani pikir edip görün, yani bu sorak. Şu zatlar näme üçin bolýar? Näme üçin bolup dur? Diýmek bu bir sebäpleri bolmaly. Sebebi näme? Ine gaty uly logistika nemesi var, urşun çykdaçysy var. O Ukraina tarapyn o Russiýanyň ýanky bazalaryny, logistik merkezlerini, logistikan gelip düşýän ýerlerini raketler bilen bombalap atýarlar. Hüjüm etdirler Ukrainalar Russiýa tarapyna. Onsoň benzin gitçiligi ýaşalýar. Benzini newti gaýtadan işleýän zawodlaryny urdy Russiýanyň içi territoriýasyny Ukraina tarapy. Benzin gitçiligi ýaşalýar Russiýada da. Onsoň nerden almaly bolary? Türkmenistanyň. Alwatlara siyasi berýän adam barmy? Han bir tarap da Türkmenistan, net bir tarap bolýar. Türkmeniň gazy gönüden gön Russiýa aktyrylypdyr. Ya Russiýa ulanyp dur, islenip bir döwlete sataýyn ise Türkmen gazyny satyp bilýär. Ine tapi taslamasy diýip bir neme berdiler, ortaga çykardylar. Awganistan, Pakistan, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gazy geçirji nemesi. Hani başladylar bunun halmra da Awganistan, Pakistan bilen uruşa girdi anyrda. Kerget ýakada. awa, Urşun gidip duran bir döwletiniň üstüne toprağının içinde näme dip diýen gaz urady bilýär, ýani bunu samsy adam ortada düşünüp bilýär bunu. Akıl ýetirip bilýän bolsaň. Uruş gidip dur. Näçe ýyllardan bäri. Diýmek buň arkasynda syýasy oýunlar ýatýar. Ýani bu zatlarym Türkmeniň öz akyly bilen ýa-ki şu wagtky goşadyryň içinde hökümetiň öz akyly bilen anlyp barylmaýanlygy gönüden gönü belli, ýani akyl kellerini işleýän adam üçin. Onda näme üçin edilýär? Ne Russiýa akyly ýatýar. Ne Türkmenistanyň bir taraply, ne derecede bir tarap döwlet duýy Türkmenistanyň. Ine şu ekranlardaky görýän Türkmen eskerleriňiziň üstüne gözüňiz baka beriň, sen edin. Eger bir tarap bolýan bolsa Türkmenistan, Russiýa tarapynda da Russiýa işlemeni eden Türkmenistanlary mecbur edilip urşa gatnaşdyrmany mecbur edilýän bolsa Türkmenistan tarapynyň Russiýanyň resmiýetleri bilen gepleşik geçirip şu adamlary ýygyna almany dol ýagdaýdyr. Gücü bolmaly, hukuky bolmaly. Sebäbi bir tarap bir döwlet Türkmenistan. Eger şular mecbur edilmän öz radyçyligi boýunça gatnaşan bolsalar, onda Türkmenistanyň kanunlary esasında da
cinayet jogapkärçiligine çekilmeli. Eger mecbur edilmän öz radyçylygy boýunça gatnaşdyrylan bolsa, Türkmenistan o taraf eýle diýsen kanun tarapdan suud edilmeli diýsen kanunam ýok Türkmenistanyň. Yani biz öz döwletimizi düzeltmeň ýerine gidip 5 manat pul üçin başga döwletlerde gul bolýarlar. Soňundan umurşa gatnaşýarlar puluna galyp. Ýöne sen ortada döwletiň dur, watanyň dur. Sen Türkmenistan watanyny kim düzeltmeli? Başga döwletiň topraklary üçin ya başga döwlet üçin janyňyzy ortaga goýýarmyz. Ýöne bizim 5 ýyldan beri Türkmenistan döwletini azatlyk we erkinligi gowuşdurmak üçin watany öz elimizde halk bolup, halkyň ýerine geçirmek üçin, halk bolup el almak üçin görüş alyp baryp otur häzirki wagtda. Hiç bir türkmen ýok ortada. Esa alayta türkmen erkekleri ýok. Zenanlarymyz okey, zenanlarymız türkmen erkeklerden mert çykdy häzirki wagtda. Onu aýtmamyz gerekli. Ne biz sinä oturun, biz görüp oturun, näçe watandaşlar bar. Haýsy bir elini daşyň aşaňa goýýar häzirki wagtda? Türkiýe wizany gymmatlatdylar, ýörüýtü. Russiýa gider ýaly etdiler, halky aňyrdan hem göni uruşa, gaty mekirlik bilen gurnulan bu zatlar diýär Aýşenur kardeşimiz. Hawa edilödi. Pikir et görün, gatar kaýynlyk bilen Russiýa çıkarmany neme diýip otyrlar, ýol açyp otyrlar. Gatar kaýyn ýagdaýda. Men şu wagt Russiýada rus bir dostum bardy. Edil şonuň öýde aýtdy, eger daşary ýurtly bolsaň, ölsem gynananaplar diýip, döwletleri ala-alaşykly gatnaşsan, pul töleýärler, özüň kontrakt baglaşan bolsaň ölsem ýok diýip. Hawa. Indi şu zatlar ekrana gün ýüzüne çykmaly. Indi şu bolup duran nemeler. Buny halkyň özü etmese, halkyň özü şu zatlary dile getirip ekranlara çykarmasa, bu zatları ekrana çykarjak bolýan, ýani halkyň aladasyny edip duran Türkmenistanyň hökümeti ýok ortada. Yani hükümet diye atlandırma Allah bunu hükümet şu an Türkmenistan'ın hükümeti bil kastlayın halka karşı iş alıp barıp oturuyor. Erkli taraftan. Yani halka karşı iş alıp barmayan olsa bil kastlayın halka karşı çeklendirme iş, siyasi işlerini alıp barmayan olsa Türkmen halkı häzirki wagtda mecbur edilip ya ne alaç yurt dışına çıkmanı vazmoş bolmalylar, yani mümkünçülük bolmalylar yurdun içinde. Halkın arkasında duran ne hükümet var, ne devlet adamsı var, ne yeni var, ne ilç özler aýdyp oturýan ýaňam aýdyp geçdim. İlçhanasyna jaň edýär diýe telefonlaryna jogap beren oklar gepleşmek beýle dursun telefonlaryna. Öz ildeşini aldy, o ýoly bilen ortaň urşuna uğratyp duranlar watanda dönüklik etip duran bolmaýarmy diýip. Edilöde şo bolýar. Şo bolýar, gon watana dönükçilik bolýar. Şeýle halmar da bu nägelik ýagdaýda bu zatlara bir halkyň özü şeýdi gün ýüzüne çykaryp syýasy sen bermesek, ýani buny garşy tarap aýanky Türkmenistanyň goşadyrnak üçin hökümet buny näçe üstüne bastyryp süretse gün ýüzüne çykmasa şonça begen ýa olara. Olar beýdip bu zatlar gün ýüzüne çykaryp ýa halkyň arkasynda durjak bolup ýa şu zatlar öňüne aljak bolup häzirki wagtda iş alyp baran oklar. Aýallaryny ýurdun içinde halkyň aýaklanmasyndan gorkup deňaweramlygy saklamak üçin ýene bir gada gaýdýar. Russiýa iýber oturlar. Russiýa gönüden gün iýber oturlar häzirki wagtda. Özüm aňsatlaşdyrdylar wiza alma nemelerini, gitme nemelerini. Dogry aýtdyň, emma Russiýa aňsatlaşdyrýanyň sebäbini ýene bir gezeknek tabaýdy. Şu ýurdun içinde näçe erkek göbekliğimizin sany azalsa, şonça da şu jenaýatkar hökümete bähwitli. Sebäp bulan garşysyna baş göterjek erkek galjak gelýär ýurdun içinde. Ozalama kämer biz bir gyljyndan gannamdyryp duran türkmen nesli bolsagam özü de ýöne bu galynjasynyň bularyny ýok edip şu otaýda bu taýda ýitirme diýe ýa Türkiýe ura diýe ýurdun içinde bolmasyn diýip. O jenalarymyzdan bilen çağılara mana islenlik şertde ullanyp otyrlar. Ne genosidin bir forması bilen onun şu yankı ihlasata berdi barada aýtdy. Şonu ertesi bir gün bana berjan edip aýdy. Ya yazdylarym bir ýerde bizde harmada şumaly onun näşe olan bolup şumar ömede Ukraina urşuny gezip berýän öýdäkilere işleme geldik diýip aýdy.
İzinle galarlarym bilenak bir topar adamy şu urşa gatnaşyp beren. Arlaýarlar, o sizde guruluşa gidersiňiz, o şäherdi keltmeli, ya hiç olan akop gazarsyňyz diye. Soňundan otak baryny eline avtomat berýärdi, perýär. Gitmeseňe mene ýeňsäňde duran Zagrada Tret bakimlerden ol düzülen belli däl. Olaryň sen ýeňsäňden tüpeňleýärler. Şoň üçin o otak düşen adamlara çykylgy ýok. Ýöne hemmesi diýip aýtmak bolmaz. Ol otak gatna ama ortaýda baran hemmesi urşagy diýip ýok. Zenalar gidene. Bu zenalar olar alýanlar belki iki ýakasy şol gospitallerde ya harby gospitallerde ya sançatlarda medisina bilim bolarlar belki işlese işleýändir. Emma zenalary o eline avtomat berip urşagy diýilýän mene türkmenler için bar diýip eşdemek o. Ýöne şol tak barıp orun tutup belki onunla işini tapıp ya para verip arkaýyny ýaşap berenen badyr. Men o zatlar ortadan aýramak. Ýöne bir adamyň ya 10 adamyň o taýda gowdurmuşda ýaşadygy Türkmenistany sürülip baran samolyot nükleer gidilen adamlaryň gowy ýaşaýanlygyny aňladan aly. Bular nire ýitirim bolu diýilen sorugy bar. Ine şuňa biz jogap gözlemeli. Onsoň o taýda şol Yeme bular ýöreýte gurnaýan zatlara marda iki ýaka adam şu gowy ýaşaýan marda şonu görkedi aýna maşyn sürüp bilen aýna dolar paýlap bilen ýa näme diýen orsiýetde şular ýaly boldum diýdi. Ondan şuňa ynanyp ýene 1000 adam şulaň ýemesine çeňegine düşüp ine orsiýede diýdi. Barmyş diýip. Zat ýok şu taýda näçe gezek aýtmyn size. Ne dinlemese ne şular ýaly ýagdaý düşer. Bir Sergey Grigoryan diýilen o Türkmenistanyň watandaşy elbetde ýöne milleti Ermeni, o Krasnovodskly, men bir taryhyny estim. Ýöreýte o şol gidip şol Orsiýadyň tarapyna uruşup Ukrainalary öldürüp gelip şondan hak alyp ene ejesine şo taýdan jaýal ýa Krasnovoddan soňra taýda jenaýet edýän tutulýan basylýan ene şular ýaly. Başga ýagdaý ýok. Onsoň o Türkmenistany Ukraynada Orsiýadyň tarapyna gidip Ukraynada uruşup okdaryny görüp gelen adam ya adam öldürüp gelen adam aslında gerek gel. Sebäp ola bilýär ýerde geçti şu eline ýara galyp adam öldürmäni öwrenen adam ýerde geçti şular öz garşysyna da ýara gullanmagy mümkin. Ya halkyň içinde şular ýaly çäre ya şular ýaly waz nesihat geçirmegi mümkin. Şoň üçin bular kabul edenler gelipdir şu Sergey ana geleni sowum hakady uğratmalarını uğratdylar. Şoň üçin egerde şu eýerlik edilýän bolsa, ana aýdyp berdik, 2 aýdan geçdi. Näme üçin Türkmenistanyň ilçihanasy öz ýurdunyň watandaşy, ýurtdaşy ihlas ata berdi, şu uruş zonasyndan alyp çykyryp getirip ýa atasyna goýşurama. Näme üçin? Ene sonra Reşit Meredov'nu da şu sonra ol atalı iki tane ırgırlap oturan narkomany da şu sonra ondan bir galan harby ministerini da şu sonra meclis başlygyny da şu sonra. Siz hemmäňiz şol oğlan üçin şu ýygy üçin jogapkarsyňyz. Sebäp siz döwletiňizi yglan etdiňiz bir tarap Türkmenistany. Özüňizi ýetişbildiňizden geýje güni orsuň arkasyna çykyş edip soňra yerasy ýerüstü baýlyklaryň bilen bir gatarda ene adam insan resurslarynyň gowşuryp otyňyz muhtyny. Baryn akidiň öldürüň şolar. Bize şu topragyň aşagyna baýlyk gerek, ýok topragyň üstüne halk asla gerek geldi. Itte gusta emma hasap bar, emma insanyň hasap ýok Türkmenistanyň. Ne? Görüp oturan ýagdaýymyzy düşen ýagdaýymyzdan şu ýurtdaşlar şuna şaýdan netije çykaryp hereket etmelem ýene de biz bolýar hemmämiz. Ýekelikde, bilelikde hemmämiz bir ýere üýtmegmeden zerurda bir ugra tarap hereket edilse her adam öz düşünjesine göre, bilşine göre öz orluklaryny döredip, öz ýurduny, öz topragyny, öz ýaşap oturan obasyny, kalhozyny, şäherini düzetse ýurt düzeler. Şonu etmeli biz. Näme soraglar bar bolsa, seredişdir, söhbet. Soraglar baş ýerde bir sanakçama görüp bir ýazdyr da, bir bilen ýazýar. Görem wiza bolmasa diýe. Goga diýip birine jogap berdirdi. Hiç kim mejbur edýän ýok, mejbur bolup gidýänem ýok diýe. Ýani urşa
Şo diye kellesizler gidýän bolaýmasa bize Moskwada ýöne bize Hudaýa şükür gezip ýörüs biderek gurrun. Şol ýöne özleri gidip ýörenler bolaýmasa diýär. Yani bärde nämesini nemäni ýazjak bolýar-da, yani bize gatnaşamyz, ok gatnaşanlar bar bolsa da bizem gezip ýörüs Hudaýa da şükür edýär. Şo manyda ýazdyr bir Google diýen ýa-ni bir illeşmede. Komentar ýazdyr da öz aradyny. Näme? Asıl maksat o däl, watandaşlar ýalňyş näme ýerden seredýäňizde. Asıl maksat Türkmenistandan näme üçin daşary döwleti işlemene çykmaly. Näme üçin? Näme sebäpde? Bu bir. İkinci sebebi Türkmenistan şol mecbur öz razyçylygy boýunça gatnaşdy diýeli Türkmenistan Russiýada gezip ýören türkmen watandaşlary. Şonda da Türkmenistan tarapy bu zatlardan habardar bolmaly. Ol gelip kim Türkmenistanyň şolary alyp barýan şu häzirki hökümetiniň Türkmenistanyň häzirki hökümetiniň alyp barýan ýalňyş siýasatlaryny ýa jinayetçiligiňi ýa edenetliklerini ýa owurluklaryny ekrana çykyp aýdan watandaşlary izarlamagyň ýerine şolary ýaly halkyň başyna düşüp duran kıyın şertleri izarlanoklar. Şolary izarlamaly aslında. Ya şu hökümet bolýan bolsa, kanuny esasynda işleýän bolsalar. Şu zatlaryň öňüne almalylar. Ne uruş başlanyna Kazakstanyňky, Özbegistanyňky, Kyrgyzstanyňky, Täjikistan döwleti öz karar çykardylar. Ýa-ni Özbegistan hem şeýle. Rus-Ukraina söwüşine gatnaşan ýagdaýlaryny şu döwletleriň watandaşlary, şu döwletleriň halky öz nemede öz döwletlerini kanunyň esasyny plançy aralyga çenni jinaýat jogapkärçiligine çekiljekdir diýip öňünden duýdurşyny berdiler. Ya bolmasa Ukraina tarapynyň Russiýanyň şäherlerine raketler arkaly hüjüm edilse ýa raketler arkaly urulsa käbir şäherleri şu şäherlere barmaň ýa şu şäher Russiýadan çykyň diýilen ýaly nemelerde öňünden habardar edýärler Russiýanyň içinde halkyny. Türkmenistan tarap etdimi şonu? Öňüne alyş şäherleri geçirdilermi? Häzirki wagtda. Asıl sorak şu ýerde. Ýöne sen gelýän de ortağa çykýan Türkmenistanyň hökümetiniň alyp barýan bedilgünçilik siýasatlaryny ekrana çykyp aýdýan şolaryň alyp barýan jinayet işlerini köpçülige çykarýan bolun gelip seni izarlaýarlar. Bu näme üçin beýle? Ýöne watandaşyň, halkyň başyna düşen kynçylyklary görmezden gelýärler. So asıl mesele şo ýerde. Häzir ütgüçük näme ýok, soraglanyňyzy ýazsaňyz bizem jogap berers. Yani pul uğrayan vatandaşlar var. Hem mäňiň kisäňizde bereket vatandaşlar. Minnettar emmäňize. Tüweleme. Sağ bolun ýurtdaşlar. Birek gollap durun. Ýurdumyz üçin, geleceğimiz üçin, şagylymyz üçin edilýän kömekdir şol biziň kisämize däl ol döwletiň hazynasyna düşýär şo taýdanam umumy işlere harj edilýändir. Şunu bilip goýun. İl bolup emme ozal irkutowur bir zat bardy. Men çağırkan bilýän zatym goňşy okara diýilen bir zat bardy. Öýmeze şo agaç okaraly bar, şoň 4 sany bardy. Ejem pahir nahar bisrenne ulgadan natarya bilen bir 6 çağı ýoksa şondan bize vermäke okaralary salyp onuň hani sen olaýak gitsen, bulaýak gitsen, o goňşa gitsen, bu goňşa gitip 4 tarapa 4 çarýar diýip şo beşere nahan paýlar. Bizim oýup gaýdýar soň ertesi gün o goňşudan buyurun, başga goňşudan bir zat pişirseli, olardan bir tabak ýygyna gelýär. Dörli dümenine 3-4 türlü nahar gelýär. Şo düzgün inni gidipdir biziň aramyzdan. Ýoksam ýowur diýilen ýene bir zat bardy. Biriniň öýü odalsa, ýa bir ýetim oglan öýlense, ýa bir şular ýaly maşgaly adam söýüp bolsa, golly ol çagasy bar bolsa, şoňa bütün millet bolup üýüşüp bir kugynyň içine ýowur edip, täzeden şolary jaýgalyp bererdiler. Ine gyzlar batdy, men çagalykdan gören zatym şol. Şu adamlar birek gerek yerine şular ýaly arka durup kömek edip şey edip bileleşip ýaşalardy.
bir de orada enni yok. Sen entek bir zat etmeken senin ayam mesela da monçuk gözüyorlar diye. Son entek sen hiç zat eden etmek niyetin var. Sen ayam bir zat ayıplayal. Ha şunu pular son özüne harcayacakdır deyip. Yok. Onu harcayacak adam başkadır. Yani ene süydün halal emen adamların Türkmenin içinde azarlar. Yurttaşlar. Her öyden çıkıyordu. Men doğrumda. Hazırım nesili kesilen derler. Yani halkımızın depesinden basıp otuyorlardı. Şu yaldaydı da adamlar beyrek himayet kömek edip dururlar. Ediyelerim, ettilerim. Men hana 20. yılda yankı Levap'ta, Marı'da ol yankı Tupan Toron'la halkımızı gördü ya. Hani daha şovdan maşin produktu uğrattılar. Ne? Türkmen beyrek arkaya duran ya doğruluk kömegi. Aşgabattan yankı poyda yüklep halta çöre uğrattılar. Kimin uğradığını çelli bilýär. Yani şunu adını tutsam erti bu haramda adılar var beni olam üstüne herrelecek. Yani Türkmen beyrek gezek gelenine durumsuzdur. Kömek elmeden uzadık geldi. Asırlar boyu şeyledi. Yani bir babaraplı bir hiç zaten ne dinin ne imanın ne milletçilikten ne Türkmençilikten ne kada kanunun ne adamkarçılıktan o kat uzakta duran heyvanlar ne yurt başına gelensen şuna düştük. Niyazım yani. Gördün mü onu? Son şey ama diye de näme zelelin ýarsynyň gaýtmagan bir peýda diýär Türkmen. Şoň üçin häzirem giýişler ýurtdaşlar biz bir ata baba bir abdesturymyza ilm gylymyza dolanalım o beýrek gerek ýerine arka duralım. O ogly tutulýa äri akydyldy diýip gyra çekilmäň barynda arka durun kömek edin. Bir yetimlerin çağılın başından sipan bir hem bir dünya hem o dünya gerektir eğer siz o dünya ananı yanmalsanız ananmasanız ama adam karşılığınız var mı başka ne mi değil gayret edin arkadaşlar sağ olun ama pul kömeğini uğradılar öğrenmenler hem menizin toyunuza kaysın şehirde halmrada kosmos sepiri nemettir rahat yazıtır salam men Ursun ingılıp duran yerinde men näme üçin gelenimi aýtjak diýipdir. Soňundan men efire goşuň, men hemme zat aýtyp berjek näme üçin gelenimi diýip izinden hem ýazypdyrlar. Biz telefon nomerler dur, şu näme videoň aşagyna. Eslendik bir videolaryň aşagyna telefon nomerler dur, şu ýerden jaňlaşyp biz bilen habarlaşyp bilersiň. Kosmos illeş, ýöne näme derejede urşa gatnaşyp görýärmi, suwd etip berseň sebäbi arada bize de yazdılar da hamrada şu Telegram habara çıkaramızda yankı ihlas hata berdiği filmlemesini. Yani benim ursdaki gezip yörünüz, kurs kevitinde gezip yörünüz provokasyon için yazıyorlar da sonundan nemesi yok sonra o tutup başlayan olun. Siz nemede sonra odan kaçınıyorlar. Hiç birisi sonra o cevap ver planoklar ve gönlünü G5 planokla ursun gidip duran yerine sana kim telefonu ulandırmanı ruhsat ver ya sana Telegram'a girmen. Özüňem başga bir döwletiň watandaşy ursun aýagyny ýagdaýda gatnaşýar. Men Türkmenistanda işlän hakyna diýen puly tapyp bilenmänim. Hemem ýaman köp ýerde işläp gördüm Türkmenistanda adalet ýok. Türkde işläp ýaldym men 6 aý bermen urşdy diýe. Düşündüm kosmos nomerler var jaňet ýaşy ýerde aýtyp geçel nomerlary. Nemede ýazar aşagyny çatdy. Şu nomeryň esasyny habarlaşyp bilersiň biz bilen. Menim bir kısa goşaýyn ştaýda kosmos illeşimi ýazypdyr. Yalanam bolsa çyn bolsun aýtjak bolýan zatlar ýöne telefon bar ihlas goýar. Jaňet şu taýda soň sen bilen söhbetleşik geçirer, ýazga alar, ekrany goýar, halkym diňler, bilen diňler, soň gerek bolsa sen bilen göni gepleşige çykyp biler, WhatsApp'yň üstü bilen ýöne ilk başdan özüňi bir aýan et, beýan et, düşünür, hana söhbet bilen görüleş, olum ýaşygy soňra izin dowam etdirip berer. Nähil terde hereket etmeli bolsa, halka aýtjak zadyň barmy, duýduruş berjekmi? Ya şu urustan sen o
Peýda görmek üçin geldiňmi, ya alanyp geldiňmi, haýsy tarapda gulluk edýän, uruşda Ukraina tarapyndanmy, Orsun tarapyndanmy, olam düşünüksiz bolup dur. Ýöne şu tak ekrany biz seni alyp bilemzak, hiç açan edilýän işler bu taýda diňe şol ýanky şu tak ýörüte gepleşik üçin çağırılan 2 adam ya 3 adam gürleşip bilýär, onuň kim näme sorag berjek bolsa, şo soraglary biz jogap berýär. Ine şu programma emmesi düzgünü tertibi şeyle kosmos. Şoň üçin sen emme söhbet kyn görmeseň şol ýanky ýazylmaly telefonu ýaz ber kosmos. Yazdık. O bolup durany ýazan bolsa, ana gepleşip gutorýa, ýani 1 sagatdan ýarym sagatdan bilemem. Şunu janlaşsaňam, erti janlaşsaňam, söhbet ber sen ine hyzmatynda. Aýdy bir näme diýjek bolsaň şo taýda. Ya o hamra da sizin nomeryňyzy ýazdym, öz nomerimi ýazdym WhatsApp'tan, Telegram'dan, Imo'dan, arkaýyn janlaşyp bilerler. Biz nomerimizi ya özümüz gizlep oturan adamdan ýöne medeniýetli, tertipli, bir beýrek hormatly düşünşmeklik bar bolsa garşy tarapam bolsa biz onuň garasylamda ýöne bir ýazýa diýdi o taýda geldik herdiň emesine ýazypdy. Şol göz aýnakly bilen men asla sözüm gepimi alşana bir zat ýatsam zyňya seni diýdi. Indi men göz şeň men adymym ýok, familiýam ýok, ýüzümem ýok, men täp çykşydy botin. Sen kim? Sen özüň bir ýüzüň az görkün men ne plany ejem kakam maňa şolary ýal at berdi. Sünneti ýatyrdylar, toý tutdular, öýürdiler, çağıly çuğaly boldum. Men seni näme üçin giýdeni? Ine men sana şolary ýal sorag berjekdim. Bersen şonu sen soragyny. İşe degişli bolsa ya tema degişli bolsa, ine şu marşol kosmos ýazyp oturdy. Temamda degişli men aýtjakladym bar diýe. Men şon üçin şunu mübarekleýän, o gatygy zat aýtjakladym bar. Aýt, haýsy tarapda sen gulluk edýän men üçin şu ýerde farky ýok, ýöne halkymyz bilsin. Nä şertde sen o tarapa geldiň ýa näme şert bilen bu tarapa geldiň? Näme işler bitirip ýok? Kimin garşysyna söwüşip ýok? Zatlar gaty wajyp men Ukraina tarapda söwüşip beren türkmenlerden tanıyan. Şuňamy? Ýöne uruş turany Ukraina hökümeti aýtdy. Şu Ukrainada okap beren studentler bar, işläp beren Türkmenistanly illeşlerimiz bar. Olara aýtdy. Sen çykyp gidip bilersiň. Bizde häzir uruş başlandy. Diýene sizem indi şu taýda waýanna bäzini galyň biziň tarapymyzda hökmen uruşmaly. Ýok. Şu Ukrainadan çıkan näçe adam taş töwerekdäki Polşa diýdi, ýanky Germaniýa diýdi, beýleki döwlet diýdi. Näçesini kömek etdik yerleşmäge, ornaşmaga, käbir şol bombalanan ýüz gözi el aýagy ýaralananlar bar. Olara da kömek edildi. Bu zatlar aýdyryp edilenat. Ýöne şol adamlar çykyp gaýtdy meýletin. Galmady şu Ukraina uruşuny, Ukraina tarapyny söwüşmek islemedi. Olaň öz işleri. Söwüşenem bolsa, onu diýmek bar o taýda söwüşip beren adamlar. Men şu toprağın duzyny wotin ýa toprakda öýlendim, näçil bar ýaşap ber. Men Ukraina tarapyna görüşjek we söwüşjek diýip beren türkmen ýigitlerimiz bar. Näme üçin ýok? Onu aýtmaly. Ýöne olar hakyny tutup, soňam öldürüp, ýygyny nakyrarym, habarsyz goýanat. Şeňmi? Bar ben bilýän bardygyny. Ýöne şon üçin aýdýan ýeri gelende bir adalatyň tarapyna durmaly ýa öwüşmeli ýa uruşmaly ýa dikleşmeli ýeri bardyr. Ýa-da beadalatlyň tarapyna. Her bir adam özüne geregini saýlap alar. Şonu aýdýan. O kosmos ýazdyr men Russiýa tarapda diýe häzirki wagtda diýip ýazdyr da bolýar. Russiýa tarapda söwüşýän bolsam, Ukraina tarapda söwüşýän bolsam ýöne biz bilen bu habarlaş, öz isleýän näme etipsiň, isleýän oýunça habarlaşak diýipsiň. Bizem size telefondan bir ýazdyk çatdy. Islendigine jaň etip bilersiň. Ýöne soragdan gaçynma jaň et arkaň gürleşeli. Ol telefondaky görürüm. Diýjek bolýany men hamlada Ukraina meselesini aýtdym da Ukrainada bizim okap ören ýa işläp ören türkmenistanlarymyz bar. Ýöne Ukraina tarapy mejbur edip Ukrainada vizasy gutoran, vizasyny möhkledi gutoran türkmenistanlar ýa gaçak ýagdaýda ýaşular ýalak Ukrainanyň içki düzgünlerini bolup kanunda şereket eden türkmenleri uruşa sürenoklara Ukraina häkimetleri häzirki wagtda. Bolmasa Ukraina tarapy öz topraklaryny gorap atýarlar. Öz topraklaryny
siz pikir edip görün bir adalatyň nämedigini bilýän bolsaňyz, häzirki wagtda bir topragy basyp almak üçin uruş başladan döwletiň alyp barýan nemesi adalatlymy ýa bolmasa öz topragyny gowrap oturan döwlet adalatlymy häzirki wagtda pikir edip görün. Ine Russiýa Ukrainanyň topragyny basyp almak üçin uruş başlatdy. Eger Türkmenistan topraklaryny basyp almak üçin uruş başlatan bolsa näme gelip bolardy? Sizem basyp alçylykly başlatan söwüşini goşant goşmak üçin Russiýa tarapyna söwüşýäňiz. Näme gelip adalatsyzlyk bolýar? Bu Türkmenistanyň häkimetlere gönüden kömek edip oturýarlar. Ýene aýdyp geçeli. Gönüden kömek edip oturýarlar. Yani kosmos illa sen ýalak ýa 10 ýalak bir näçe söwüş bölen Türkmenistanlylar bar. Indi şu özüne mayor diýip ýesir düşen Ukraina tarapyna ýesir düşen mayor aýdyp geçýärni. Bir kişiläne 5 tane Türkmen söwüş bör diýip. Yani detally, düýpli öz nemelerini berenok, yani ady bilinmeýän söwüş bölen Türkmenistanlylar bar Russiýa tarapyndan. Bizim bilmeýän Türkmenistanlylarymız. Şular açyğa çykmaly. Şu açığa çıkan şu zatlaryň siyasi güýji bar, siyasi tarapy bar. Esasen halk üçin garşy tarapa ýagny Türkmenistanyň häzirki bir goşudyryna içindäki häkimetine garşylyklaýar. Ana şeýle. Ütköşük soragy ýok halmada. Öz aralaryna ýazýarlar. Ýöne esasy aýtjak bolýan nämämiz bärde watandaşlar ýene bir gere gaýdýar. Russiýa bugünden bu sagatdan soňra hasam howpludur. Ýani bu sagatdan soň diýeni mine Amerikada şu ýylyň ýanwaryň 20-sine 19-uny 19-uny näçesine halmada şu Trumpyň nemesi kazanyşmada bu nemesi 20-nji ýanwar 20-sine 20-nji ýanwarda Trump resmi taýdan Amerikan prezidentlik wezipesine girişýär. Onu girişenden soňra hökmany ýagdaýda ütköşüklik boljak. Onu häzirden aýdyp oturýarlar. Uruşun tamamlanmajagy görünüp durul bitirjek ýa uruş tamamlandyr. Ýani 24 sagatyň içinde uruşy bitirjek diýip söz berdi. Ýöne bunu bitirtmediler. Ukraina tarapyna Ukrainanyň bakwydine bitir uruş bitse-de ýöne Russiýadaky türkmenler üçin aýry ýagdaýlar garaşjak 2025-nji ýyl. Şonuň üçin ýakyn tanışlaryňyza ýa bolmasa ýurdun içindäki inni çykjak bolýan goňşularymyz bardyr, ýakynlaryňyz bardyr, çykmalygyny maslahat bermän. Russiýa barwan gul bolup işleýän bar, iň soňunda bary bar. Ýöne öz döwletiňden daşary döwlete işlemäge çykmak näme üçin gerek häzirki wagtda sen döwletiň bar. Ýa şu döwleti düzeltmeli, ýurdu düzeltmeli. Senin haýsy ýeriňize pensiýa tölenýär, wagtlaýynça işleýär özüňiz. Hemmäňde. Barmala ýurduňyza. Her birimiz barmaly. Ne pensiýaňyz bar, ne iş ýer şertleriňiz bar ýurduň içinde, çağalaryňyzyň gelejegine aýlak bolar ertirkün. Şonuň üçin öz ýurduňyzy düzeltmeli. Şu Russiýa tarapyna söwüş bölen türkmen eskerleri, ýani kosmos beýlek söwüş bölen töweregde söwüş bölen türkmenleriň bar bolsa ýetir bolardy. Ya biz dinleyen vatandaşlar. Bu cinayettir. Gönüden ertirkün söwüş bitenden soň uruş gutarandan soň her biriňiziň adyny çykjakdyr, ol hemme de ýyzarlanjakdyr. Bu pikir etmem dogry, ol izni Russiýa tarapy ýetirip goýberler, bunu serowna bu faktdyr, dokumentan uruş gönüden wagtçylyk söwüş gidip tura häzirki wagtda. Her bir nemesini alyp detallaýyp injeleme ederler, serederler, seljererler Ukraina tarapy. Türkmenistan'ım häzir siz diňe özüňizde de nemeýde minus getiriňiz. Bütün Türkmen halkyna, Türkmen döwletine minus getirýäňiz. Bu Türkmenistanyň häzirki jenaýetkar hökümete gönüden halkyň nemesini ertirki günde badakka goýýarlar. Olar üçin halk bolly ne bolmady ne. Watany satyp atýarlar gönüden. Russiýa tarapyna. Ýöne bu zatlary ek gün ýüzüne çykmalylar. Bizning habar kanalymyza ýene bir gerek aýdyp geçýär. Telegram habar kanalymyza ýazylyň. Telegramda HSM habar diýip ýazsaňyz çykarar. Şo ýerde paýlaşylýandyr. Aýtalap aýdýar, bunu halk üçin näme edilýändir. Ýurdun içindäki habarlary, dünýädäki habarlary paýlaşylyp
durandırlar. Günde bir näsene kawal çykýandyr, ýazylyň, okan, görüň, halk üçin edilýär. Ýa bu zatlaryň gün ýüzüne çykmagy möhümdir, häzir kawalda şertdir. Esasen 20-nji asyrda türkmenleriň şu kösünç görün günlerinde bu zatlar gün ýüzüne çykmalylar. Garşy tarapdan hiç ilneme ýokdy. Garşy tarap bu zatlar gün ýüzüne çykarmamak üçin bastyrgystyr edýändirler. Kosmos bildilen habarlar, ýazgan zatlaryňyzy okuýas, nomerler bar, jaňyda arkaýyn. Men jogap beren biraz goşul seredim. Abdullah diýen biri ýazypdyr. Türkmenler baryp häzirki Sawramenni Türkiýanyň territoriýasyna döwlet dikeldi. 600-700 ýylla külli Ýewropany diýip çökertdirip geldi. Indi näme şul bir haram golyny ýok edip bilmersmi diýip ýazdyr. Go sorag ýazdyr Abdullah diýen. Birleşimiz. Ýeme söhbet Abdullah'ın soragyna jogap bermeden ozal ýanky şu harbyly meseleni şu taýda biraz emedeli, jemläli aýtjak bolýan zadym. Ene şu Onu halmada bir Abdullah'a nemede durar, jogabyny berer, häzir Abdullah ekrana getirip koýdy. Abdullah'dan haýşedýät biraz garaşdyk. Seredin ene bolýan zady şumal Orsiýet tarapyna hyzmat edýän ýa uruşa gatnaşýan türkmen ýigitlerimizi ertesi gün uruş gutaryndan soň Ukraina tarapy hökmäni şertde şulara günä belirjekdir. Birer naýomlyk bolup gatnaşýar. Hakyna tutma adamy hiç bir ýerde, hiç bir döwletde suud edilýänler, tutulan ýerine atylyp öldürilýän, şunu bilip goýun. Sebäpsiz döwletiň adynyň döwletiň içini ýa özüni goran adam der. Siz gidip başga bir döwletiň bähwidi üçin uruşa gatnaşan adam. Uruşun öz içinde bolun, uruşun şol ýara göndürýän fabrikany işler, siz şol aňyrky döwlete hyzmat edýän adam. Emma elinize avtomat aran günüňizden soň siz eýem naýomlyk, men adam atyp öldürdüm, öldürmedim, halastoy patron attım, o bahanaňyzy özüňize goýun. Wagt geler, hemme şol uruşa gatnaşan ýigitler bar Türkmenistanly. Hemmäňi kelle ýalanaşlap jogap bermeli bolsunuz. Türkmenistanyň öz içinde de dolanyp gelseňiz, ýok dolanyp gelmeseňiz Türkmenistanyň daşynda da. Ukraina tarapynyň talapy boýunça siz jenaýat jogapkärçiliğine çekiljeksiniz. Günäňizi agyratmajak bolsaňyz, ýaraňyzy taşlan, ýa Ukraina tarapyna geçin, ýa-da ýaraňyzy taşlandy. Görümjürüm bolun, nira itirim bolýan bolsaňyz, şeýdip ýaşandy ýa, mesela men size başga berjek maslahatym ýok. Ýöne bir beýguna halky öldürüp özüňiziň maşgaly ýagdaýyňyzy düzeltmäge ýa ykdysady, sosial kemçiligiňizi düzeltmäge siziň hiç biriňiziň hakyňyz ýok. Beni hakkını tutmadımdır böyle. Ben sana şonay değindim. İkinciden, enne şol sohbet senem dinledim de yankı yürüyüşü versin şol ayın 30'unda dekabrda yıl cemlap eden çıkışını. Çok bir daha da etti. Yurdun içindeki korrupsiyonerleri de güçlü meseleni. Şol Ukraynaların içinde korrupsiyonerler var da şol eser zamanının alın korrupsiyonerler şol bizimki alem yerde oğurluk olurdu da var. Kan olmasa azal. Inni çok korrupsiyonerler kapana düştü. Nahili. Bir soňky şu 3 ýyl goly, fevral 3 ýyl bolýardy. Şu uruşun gidip oturanyny. Şoňa dürli ýurtlardan dürli kömek, humanitar kömek, pul kömek, el kömek, eşikmi, ýaragmy hemme zat uğradylyp durda. Inni esasen şu köp pul uğradylan ýurt ýa serişde Amerika bolup dur. Bularam gelen ýa-da şu serişdäni dugdagyny edip oturan adamlar var Ukrainaň içinde. Oğurlap, milyardlap. Inni şolary Amerikada ýerlap otyrlar. O aýdylýan zat näme? Şolar Dubaýa geçiripdir puluny, Arabistanymy, o taýda, bu taýda, Malaýda'da şol oğurlanan pullar. Inni şolary ýerlap otyrlar. Inni şolary iň azyny pesiniň bir 20 ýyl bilen 40 ýyl aralygyna türme garaşýar. İstenilik derecedeki korrupsiyoner, yani Ukrayna'dan korrupsiyonerler. Bular nira giydiğinin var hem pulları elinden alacak, mülkleri elinden alacak. Sonra bunları bahvetli oturacak yerler 20 milyon 40 yıl aralığı Amerikan türmesi. Bizim Türkmen korrupsiyonerlerimize ne amalar ödeyene? Şular aşı mahar Orsiýada üpçün edip oturan yalnız bilen, benzin bilen,
yani salyarka bilen, abisonu kerasin bilen, dörlü ısmazışlı materyaller bilen, ol eserden alın hem okyaraga yam uğrattılar. Hani sen bir taraflığın, itin götünü, enni cevap vermeli olsun. Gitcek yer yok. Bular şumar gaçyalar yurdun içinden, yurttaşlar ona mayday, o tayda bu tayda duş geliyor da ay ine Aşgabat'ın içine ya töweregine o köşk gel sarınlap duran küçe tazlı o 400-500 kvadrat metrli jaýlar satyp çykarylýar dip. Kim satýar şonu? Şol Niýazyň döwründe, Gurbanulyň döwründe halkyň hasabyna ogurluk edip özümizi 7 neberelik yeterlikini köşk gorunluk dip arkaýyna aýagyny süýnürip ýatarlar bar. Inni bilýär olur. Bugün bolmasa erti halk bilen kekirdegini ýolup taşlajak. Şoň üçin bular gaçmak bilen ýönetil gaçyp nirä gidersin? Hana Ukrainalyň korrupsiýerlerini şu mahal Amerika ýerlap ýygyna getirýär. Şu Türkmeniň korrupsiýerlerini meni Ukrainalylar ýerlap getirirler ýygyna. Hemme hak hukugyny alarlar, öwüdinem dolarlar ähli ýetgesin. Şol sanyny ol ýanky sonra çykyp durda şolar geldi kärde şol 7 milliard dolar berilmezmi dip tan soýunap bererler. Ol halkyň puly däl, halkyň hazynasy däl. Halkyň hazynasynyň ogurlanan adamlaryň ogurluk pullary ýygyna gelip edilýäni diýeni başa gowşarlar şu maşala. Bugün olmasa erti gitjek yerleri ýok. Enni şol 20 senden soňra garaşy beriň bir topar boljak zatlary Amerikalılar samsypdyr. Trump'ın samsypdyr. Men näme üçin Amerika halkynyň ýemeden ýanky büdjetinden çykyp berilen puly ol Ukrainanyň ogurlary öz ernine çarşamaly. Hatta adaletli soru. Enni şu soru Türkmenliň öňünde durar. Şolum hikmen bolar. Enni Abdullah watandaşymyzyň soragyna jogap bereli. Hakykatdanam şeýle, tarih şonu görkezýär. Türkmenler gyljyndan gannaman bir näçe döwletleri guran ata-babalarymyz bar. Ýöne bugün bir ıskın mezalsız bir diýer jesede urly biziň halkymyz. Mene şeýle görýär. Öwürdüler ganlada. Ha? Öwürdüler diýer jesede. Şol görünüp durda. Çala diýiljek bol, ýani ýerinden başyn galdyrýarmy? Güzek getip ýani Kur'an hökümet depesine şänik döwýär. Çağlaryny gorkuzýar, en atasyny gorkuzýar, özüni türmäge basýar ýa ýok edýär. Şeýleňmi? Ýoksam watana hyzmat etjek, watana gulluk etjek, watany düzetjek, ogul gyýdlamaz. Näçe diýsen bar Abdullah. Her Türkmeniň her öýünde bardy 90-njy ýyllarda. Ine şunu Niýatdan başlap ine atalogul mahluklar ýok etdiler. Halkyň öňüne çykajak, halka maslahat berejek, halkyny bolsun edip halky bilen bilelikde ýaşap, bilelikde baýajak adamlar soňuny soňan ökdi diýen ýaly. Ýurdun daşyna gaçyp çykdylar. Ine şoň üçin biz Türkmenler bir söz Aýalhan çarıgyna bakarak diýdi. Biz Türkmenler ine tarihimize bakarak göremeli. Biz kim bolupdyr tarihde? Näme üçin şonu unutypdyr? Näme düşüpdir şun? Kim günahkary? Nädip ýok etmeli, nädip ýurdu düzeltmeli? Ine şu meselelerin üstüne öz ara gürleşip şunu çözmeli biz. Orluklarymyz bilen, goňşy oğlan bilen, dostyar bilen, gullukdaş bilen, işgärlerimiz bilen kim bilen çözüşýäni bolsun. Şeýdip biz täzeden küllen dikelmesek bize ýam küle urdular. Ýakdylar Türkmeni. Şoň üçin bu gaty gynançly ýöne biz dirilmäge ukyply millet onu men öz ykbalymda görüp otyryn. Näçe ogul Türkmenini aýagarly ýa öz hak hukugyny talap edip başlady soňky 5 ýylyň içinde. Olar gyrdım edip taşladylar. Türkmen gutardynny. Ol ikiye kese mana o ýurtda bu ýurtda öler gider diýip heselle kakdylar. Ýöne bolmady. Bolmady. Hiç açan bolmady. Jogap berersin. Men o dünýä goýjak, şu dünýede hasaplaşar semmäni bilen. O gullara men uzakda däl. Şonu aýdym Abdullah ýurtdaşym. Abdullah illeşimiziň demesi düşünükli. Halmada agadalar watdan ýalkymy salam janyň sag başyň dik bolsun. Men sen deputat saýlanandan saýlananda biziň mektebimizde 5-nji mektepde saýlandyň. 5-nji mektepde saýlandyň. Biz ol wagt 10-njy klasda okuýardyk diýipdir. O wada şuň ýazdyrgan radar. Oho. Saşa belli diýip.
Ay tuveleme. Sağ olun ama. Yüzüm gülay ya öde odasım estemdi. Ol 5-nji mektep Meretkelli Garayfyň adyny takdyk. Şol Awganistanyň wepat bolan. Ine şol hakyky mayor, ine ofitser. Sallatlaryň esgerlerini halat etmek üçin uğratdy. Özüm tankyň içinde galyp, şolar bir ýanky dasrak ýere atyşyň bolmaýan ýerini halas bolmak üçin ýani gabawdan çykýança özüni atyşyp tankyň içinde wepat boldy. Ine Meretkelli Garayf. Önemli hakyky mayor. Öz esgerleri üçin can berdi. Kızlar batly gitdi oğlum. Ine mayor bilen mayoryň parham şol. Men şonu aýtjak boldum dine. Ýöne ol döwür kim kimin garşysyna uruşypdyr, görüşipdir, ol başga mesele. O döwür ol Sowet hökümetiniň bar döwür sen onuň prikazyna ýok diýen günüm şo taýda sen diwara söýäp atýaly. Uruş döwrüniň emesi bilen kanuny boýunça. Onu medillikän gördük o. Bir yer arastelini statyalarım. Şoň üçin o sawar Sasha Beli salam aýt o dostlarıma. Nesip borzany basym görüşersem. O yankı Abdullah diyen nememize men jogap berjek. Menem öz nememi ýöne ona jogap bermeýän dönem orta yankı kosmos ýerleşmesi ýazypdyr da. Men 4 günden demarşa çykýan priýamoy jaňlaşyp arkaň gepleşip bilerin sen bilen. Hemen men drone sürýän şonuň üçin mende internet bar öňde bolsamam diýärdi. Ol priýamoy jaň etmän WhatsApp arkaly görleşip biler. Priýamoy jaň etip bilmersin, maňa sebäp priýamoy jaň bilen öçürdüm. Priýamoy jaň gelmedi ýalak. Arkaň WhatsApp'tan ýa Telegram'dan imodan görleşip biler. Drone sürýän bolsam, näme sürýän bolsam şo ýerde arkaň görleşer. Kosmos ýöne jaň et garaşýan size. Ne Abdullah ýerleşmesiň nemesine gelsek, Abdullah ýerleşmem böyle içki pikirlerini duýgusy bilen ýa-da wajdan bilen ýazan men diýerdi. Bu her bir halkyň häzirki wagtda adatlyga çykmagyny her bir halk isleýär, ýa-da gowdurmuşda ýaşamagyny isleýär. Türkmenistanyň içinde islenlik ýerinden tut, sen kıyın durmuşda ýaşadyň gelýän, bir azap durmuşda ýaşadyň gelýän diýip sorasaň, islenlik halkam kıyın durmuşda ýaşadyň gelýär diýip kıyın durmuş saýlamaz. Yemekşem gowdurmuşda ýaşady gelýär. Ýöne şu gowdurmuşy ýetmek üçin elimizi daşyň aşagyna goýmamız gerekli. Türkmenistan näde şu derejä ýetdi? Ýani gödüňizde getiriň, watan näde saklanyp gel nädir kuneçenni. Yani Türkmenistan Cumhuriyetini kuran şahsiyetler vardır. 1924-nji ýylda biz şoň üstüne durup geçdik. 1924-nji ýylda Türkmenistan Cumhuriyetini kurdular. Gaýsy Atabaýew bilen Nedirbaý Aýtakow. Şo şahsiyetler şol döwür Türkmenistan Cumhuriyetini gormak üçin gaty uly iş alyp baran şahsiyetler. Gaty uly, ýani pikir etip görüň şo döwrüň kıyın şertleri bilen. O döwür atly düýeli eşekli ýa-da awtola oýnak aýaklarynyň aşagyna we şo wagt Türkmenistan Cumhuriyetini gormak üçin şo wagtyň döwrü bilen meclis kurdular şolar. Ýani meclis diýip adlandyrarlar häzirki wagtda şoň adyny. Ýöne şo meclise gatnaşan şahsiýetleriň atlary barmy? Şu diňe şu iki sanak şahsiýet görüp bilme mümkinçiligi ýok. Şoň töwereginde şularyň adamlary bolmasa. Ýöne şu şahsiýetleriň atlary barmy häzirki wagtda bilelikde iş alyp baran adamlar, şahsiýetler? Ýok. Gaýsy Atabaýew hakynda düýüplüğin selçeriş berýän ýa syýasy sin berýän ýa autobiografiýasyny açyga çykaryp bütün halka ýetirýän şular ýalak ägert uly şahsiýetler diýip ady geçen ýeri barmy Türkmenistanda häzirki kuneçenni? Ýokdur. Näme üçin ýok? Sebäbi taryhy ýitirdiler. Indi häzirki wagtda biz Türkmenistan Cumhuriyetini ýykylan Cumhuriyeti gurjak bolýar. Şu Cumhuriyeti şu şahsiýetlerin gurup bilen Cumhuriyetini ýykdylar. Buna da jogap berýän adam ýok Türkmenistanyň içinde. Syýasy berýän adamam ýok. Hatta adyna ýan adamlarym ýok. Biz şu Cumhuriyeti ýykylan Cumhuriyeti täzeden gurmakçy häzirki wagtda. Gurmak üçin iş alyp baryp otyrýar. Gurju meclisem şoň üstünde iş alyp baryp otyrýar. We gurju meclisiň bir näçe agzalary bar. Indi siz pikir edip görüň, şo döwrüň 1924-nji ýylda Türkmenistan Cumhuriyeti kurulanda şo gurju meclisinde gatnaşanlar meclis diýip adlandyrylýar şo döwrüň nemesi bilen. Şahsiýetleriň ady geçýär. Näme üçin ýitirip ýok etdiler? Näme üçin taryhy bize öwretmediler? Näme üçin Cumhuriyetimizi ýykdylar bizi? Şo Cumhuriyet ýykylan üçin Türkmen halky şu ýerde getirildi. O zaman biz Rus koloniýasynyň aslynda häzirki wagtda, Rus imperiýasynyň golasyny häzirki wagtda, Rus'a bizim bir näçe gepleşigimizde suud edip berdik we häzirim aýdyp gelýär.
Ruslar bizim ganim düşmanımız, gan düşmanımız öyle. Yani bizim kıynasak da Türkmen halkımız gidip Rus tarafında Ukrayna karşı savaşıyorlar. Özüňem Türkmenistan'a erkinliği, azatlığı getirmek için ya getirtmek için ya olmasa goýdurmuşda ýaşamak için näme de bolsa islemeňiz var. Yani bizim Türkmenlerimiz öz düşmanlaryna aşkardyr wagtda. Şert häzirki wagtda Abdullah illeş yani bunu sizler diňe bir näse watandaşlarymyz düşünýär. Ýöne her kim elini daşyna aşaňa goýmasy gerekli. Bunu birleri etip bermeliler. Birleri o siz üçin birleri özüni oduň içine atyp Türkmenistan siz üçin goýdurmuş getirip bermeliler. Ne? Türkmen halky üçin janyny ortaga goýup iş alyp baran bizim kärdeşimiz var ýa şahsiýet derejesine ýeten. Ne? Merdan Muhammed. Oğurlap alyp gitdiler Türkiýede. Türkmenistana. Oňa suud edenlikler hakynda da nemesi ýok. Açyk suud da etip bermediler. Gizlän saklap otyrlar. Ýöne şol janyny ortaga goýup Türkmen halky üçin azatlygy, erkinligi ýa Türkmenistan watanyny öz ygtyýarlygy, öz başlyklygyna çykarmak üçin iş alyp baran şahsiýetine üçin. Ki bir Türkmen ortaga çykyp şoň arkasynda durdumy häzirki wagtda. Ya şu adyny aldy ýagny. Bolmasa şoň bilen 7-24 saňlaşan adamlar bar. Nerede şolar? Näme üçin siz üçin bir ýerleri goýdurmuş getirip bermeli? Siz üçin goýdurmuş getirmek üçin janyny oduň içine atmaly. Näme üçin? Siz markaýyny otoýda oturup çay başynda bolar zatlar hakynda gürleşmeli. Watan size degişli dälmi? Yani ýanky ýesýär düşen Ukraina diýesýär düşen mayor. Eline ýara götüren adam. Näme üçin watan üçin öz halkynyň watanyň azatlygy üçin göreşen o Toro, diňe bir mayoram der. Türkmenistanyň içindäki pawony göterip beren adamlar. Şeýlerak hamrada Rusça neme ýazýarlar, ýöne biz biziň kanalymyzda Rusça neme ýazgylara jogap bermek neme gelýär. Gadagançylygymyz bar. Orçça, türkmençe ýazsaňyz düşünýänim neme ekrana getirer. Rusça ýazsaňyz düşünýänim ortak jogap bermez we biziň nememize garşy. Berden aýtyp geçeli. Çok sonra bazı vatandaşlar yazın seredin diye biri yok. Yazıpsın sorun var olsa yazıp bilerseniz. Alo, sesim geliyor mu? O men eşdiwatyn sen. Ha. Hiç gözük soru yok yani. Orçça yazýarlar buna da ekrana getirmeli. Adam dönmez soru versem bolýar mı diýipdir. Soruňyzy ýazyň biz okaýas, arkaýyn ýazyp bilersiňiz. Kıskaça şeyle halmra da ütköşük soru yok. Wagtymyzdan boluverdi. Wagt bolşan bolsa soru bar bolsa garaşaly mene aýdyp boldum demme diýjegimi ýurt mundan artykmyş näme düşünýär. Ene ýagdaý şu gelip düşen çukurumyz şu bütün millet, bütün halk bar. Şu taýdanym jyrdaşyp hemmemiz bilelikde çykmaly. Bir adamyň, iki adam, 10 adam etmeli işi däl. Edämel bolanda ýene de şol adamlar etse ertesi gün ýene de diktatura emele gelir. Ertesi gün şu Malta'da Türkmenistan düzeltilse siz nire dediniz diýen sonra her biriňiziň öňüňize goýulur, ýurdun daşyna nakylır. Ya ýurdun için nakylır. Edilip oturan halkyň düşen ýagdaý bir men oňa düşünüp otyrym. O bennelerde hiç bir şuma mümkinçilik ýok. Aýdaly şo gün garşy durmagy, jenaýatkar topary. Ýöne ýurdun daşyna nakylır. Müňde bir işi edip bilýärler. Azat ýurtda ýaşap ýörsiňiz. Çağılyňyz, gapdalyňyzda size näme päsgelçilik bar? Watana bir hyzmat etmeli ýeriňiz gelle. Siziň näme şol göbek ganyňyz şo toprağa dökülmedimi? Ha? Bir her kızadyň bir çeni çaky ýaşydyr ýurtdaşlar. Bir binamyslygyň bir çägi bolmaly. O näde o halkyň o taýda ganaglap ýatyka, o diktatura höküm sürüp oturka, erte buyurun kartadan Türkmenistan yitjek bolup oturka. Men başymy alyp çykdym o emme ole şekde ýüküm ýok, ýykylsa habarym ýok edýän.
Şu gelişýän türkmeni. Şahsy durmuşyňyz näme bolsun? Men onu izarlamak, ön watanna, ýurda, halka gezek gelenler durmaly ýeriňizde. Erkeklerine de degişli, şu zenalarına da degişli. Men elmeden tekrarlap gelýän, şu soňky 35 ýylly gören zadyndan çykarýan netije, türkmeniň zenany erkeginden känesi ýokardadyr. Mert sebäp zenan öz höwürtgesiniň goragyny, öz çağalarynyň goragyny, şu höwürtge abad dursa, diýmek ýurt abad boljak. Şoňa olar düşünenseň şeýdi, bagyryň paralap göreşýär, uruşýar, ýani şu edýän çykyşlary, ýazýan goşgy setirlerini bir üns berin, erkekler. Beýle namus, bir namusymyzy ýere goýmaýlyň bedereler, şu meselede, watanly meselede. Galyň zat ırskyny kim merýänem bolsa, ukybyna göre el abad adam, gözü görýän adam, kulagy eşitýän, aýagy ýörýän, ýüregi urýan adam tapar gazanjyny gep onunla der. Watan gidip barýar elle, ýurtdan çykdyk biz indi. Ana Türkiýede. Ana ýygyňda gaýdyp bilýäňizmi? Islan wagtyny. Ya çykyp bilýäňizmi islediňiz? Haçan türkmen çağalarynyň elinden tutup Ýewropany siýahat etdi, ya keşfetdi ýurdaýlaryny. Men asa taşamak. Benim şu yurtdan çık gaýdam 32 ýyl bolup 33'e gitdi. Men bir türkmen görmedim Ýewropada çağalarynyň elinden tutup gülüp oýnap aýlanyp bereni. Biz bir beýle bir ajaly buýurlar millet bolluga ýurtdaşlar. Men şoňa haýpym geldi. Ýeke gezek geldik bu dünýä. Öwrülip gaýtara geljek aladamyz ýok, mümkinçiligimiz hem ýok. Bollugy tordy. Bizden öňkü öteler gidipdir, sonra gaýdyp bir ýygyna geldi. Ýaşasynam ýamanyny öz ýanlarynyň alyp gitdiler. Ağzyn mumlaýar saklap diktaturan döretdiler, niýaz we el çarpyp Gurbanulla el çarpyp tan soýnap özlere ölüp gitdi. Indi problem anam size goýdular çağalaryny we aktyklaryny. Çözüm indi. Çözmeseňiz siziň çağalaryňda ýaşarlyk ýurt ýok, onu şuny aýdýar. Bir gezek del, müňmede gaýtdy. Düşünseňiz ne ýaşy? Weleriň ýardymdan hem gaýtmak peýda diýär. Aýdy bilsege ne ýaşy ýok, bolmasa da dünýede ozal tarihte ýitip giden milletleň, döwletleň sany sajagy ýok. Türkmeniň şoň biri bar. Bollugy tordy. Şonu aýdy. Düşünün, pikirleniň watandaşlar, ýani biri sizi zorlap ýa mejbur edilip bu zatlary düşünürjek bolýan adam ýok. Watan hemmämiz üçin gowy, hemmämiz üçin mukaddesdir. Ýöne watany ýaşarýarlyk ýagdaýa getirmediler. Geleceğimizi elimizden aldılar. Hemmämiziň. Şu wagtky Russiýada, onna munna, Türkiýede ýa başga döwletlerde işläp 5 man üçin gazanç etip gören Türkmenistanlylar çağalaryňyzyň geleceğini görýäňizmi? Öz geleceğinizi görýäňizmi ertirkuňyzy? Ýok. Görýän dälsiňiz. Görýänsiňiz belli bir derejede. Ýöne olam wagty gelene pys bolýandyr hemme. Şonuň üçin karar size bagly. Şeýle çağalarymyzdan öz sürünüşimiz ýalap, gul bolşumyz ýalap, sürünmegini, gullaşmagyny isleýäňizmi? Ýa bolmasa ösen döwletleriň jemgyýetleri ýalap, gowdurmuşda ýaşamagyny isleýäňizmi? Pikir sizde, karar sizde. Bolýar, halmada jemleýär şu taýda wagtymyzdan boldy. Sag bolun kardeşler, gatnaşanyňyz üçin, ýazanyňyz üçin, pikirlerinizi paýlaşanyňyz üçin emmäňize minnetdar. Bolýar. Onu hem şu ýerde tamamlaýly. Ýurtdaşlar, sag bolun, geleniňiz üçin, dinläniňiz üçin netijede çykararsyňyz diýen ulukan umyd edýän. Galyň zadym siziň özüňize bagly. Geleceğimize, geçmişimize, enatalımıza bağlı bolsa, şu günümüz bize bağlı, çağalımızdan geleceğim size bağlı. Şolary öpçün etmesek bize yol yok başgaça. Bolýar, sag oturun, emmäňiziň öýüňize saglyk, pul kömegine derlerim, kisaňyza bereket, salykda görşelim. Bolýar, sag bolun.